Akşamınız hayırlı, hormatly ýleşler. Salam kamerada, hoş geldiňiz. Bu ýagdaýlaryňyz? Salam hormatly ýurtdaşlar. Hoş gördük. Söhbethan bize mene ikimiz bu näçe wagtlardan ekrana düşdik. Köp wagt boldy kamerada. Ýagdaýlaryňyz goýmy? Hay, men daýal. Ya gawy, balkaly ýumutlar aýtmaşlaýyn. Ýurtlary, şäherleri söküp geldik, bir topar adamlar bilen duşuklar geçirdik. Onun netijesinde ekranda da görersiňiz, görüp otursaňyz başlangyjyny galanam gelecek günlerde goýarlar. Esasy zat şu taýda bizim bir topar işleri bilelikde çözmäge dören mümkinçiliklerimi şonu aýdanyň. Gatu kamerada. Bugün hepde soňuny hemişek bolýar soraw jogaplar. Esasy üns çekýän nemeler bar kamerada ýurdun içinde. 7 milyon halk nirede diýip bir temamda şonki geçe gepleşigimiz şoň üstünden bir başlaýalyp demetdik-de. 2022-nji ýylda Türkmenistanyň şu Gurbanuly Berdimuhammedowyň ogly bir kanun ýagdaýda körse getirilendi. Ilat ýazyw geçirildi Türkmenistanyň. Ilat ýazywym 2022-nji ýylyň 17-nji dekabryndan 27-nji dekabr aralygyna dowam etdi. 10 gün ýalyk. Ve esasy neme diýen ýerim şu ilat ýazyw geçirilendi. Türkmenistanyň ilat ýazywynyň sany diýe häzir men görenşerde 7 milyon 57.841 adam diýip resmi taýdan neme berdiler. Yani resmi tarapdan kabul etdiler da şu Türkmenistanyň ilat sany 7 milyonyň üstünde dugny. Bunlaryň näçe 3 milyon 526 min dön gowraga erkek diye 3 milyon 531 min 420 hem ayal diýip neme diýerler. Garaşylar ýalyk bir nemeler bar. Ne şeyler bir neme çykýar halmada orta. Näçe sere görüp bilersiňiz watandaşlar ýakynlatyp men ekrany. Häzirki wagtda Türkmenistanda hakykatdan 7 milyon halk barmy? Bu bir soraw, birinji soraw. Eger 7 milyon halk ýa 7 milyonyň üstünde bir halk bar bolsa, ýani bu goşadyrlar içine alaly 7 milyon nemäni sany 7 milyony goşadyrlar içine alaly. Bunu näme üçin alýanmyzam häzir aýdyp geçer. Bu bir soraw. Eger ikincisi eger 7 milyon halk bar bolsa, bu halk nirede häzirki wagtda Türkmenistanyň? Yine soňky 5 ýyldan bäri diýwaýdaly ýa bolmasa 10 ýyldan bäri diýse kasku bolar. Türkmenistanda göç problemasy bar da, hani Türkmenistanyň ýurdu terk edip taşary döwlete çykýan halk, türkmen halky häzirki wagtda hasan köp nemetdi. Ýöne buňa öňüne geçip bilen oklar edip nemetjek bolýarlar, öňüne geçip bolýarlar, olan başa baran ok. Häzirki wagtda Russiýa tarap gidip başladı Türkmenistan, Türkmen halky. Olan esasy ine gitýän nemeleriniň biri ýurdun içinde ykdysady durgunsuzluk, ýa-ni ykdysadyýatyň ýokdugy, ýa-ni halka garşy alınıp bir kastaýan alınıp barlayan siyasat da hasy or şey diýwaýdaly. Halka Türkmen halkyna garşy alınıp barlayan bir kastaýan siyasatyň netijesinde Türkmen halky ýurtdaşyna neme diýerler? Ne halmrada esasy nemämize gelsek, şu 7 milyon üstünde halk bar diýip neme geçirdiler. Ýöne bunu şu wagt 2022-nji ýylda gaty täsir nemeler bilen geçirdiler-de. Yani bu bagtyarlyk diýämi jewitlik bagtyarlyk ruşen geljek şygar bilen Türkmenistanyň ilat ýazywy we ýaşaýjy gornuň uşdan tutma ýazywy geçirilýär diýip şol wagtlar watandaşlarymyzyň telefonlaryna sapşenýe gelýär, LG telefon nomerlerini ekranlarda görýänsiňiz. Hormatly ýleşler, berkarar döwletimiziň bundan beýle ösmek üçin yltybarly binýadyny döretmek maksady bilen şu ýylyň 27-nji dekabr aralygynda ilat ýazywy 2022 jewitlik bagtyarlyk ruşen geljek. Hani ýa-ni okuwa oturmaýyn, biraz mena dogry aýtsam bunu gaty neme görýän, ýani samimiýet gelýär-de, ýani okuýan bolýan.
bolar bolsa bu çağan arlayan ýalak nemeler bilen görnüşde ýazylypdyr da berde. Ýöne esasy üns çeken ýeri hormatly raýatlar sözüni diýerdiler ozal bunu raýat sözüni aýyrtdyrlar, illeş sözüni alpdyrlar şo ýerde şoňa ünsün çekdim men. Şolar ýalak sapşenliğe gelip neme geçirdi? Ýani ilat ýazyny geçirmek üçin köp ýerlerde ine şäher ýaşaýyş ýerlerine üýme aýlanyp, gapy aýlanyp, neme adamlary neme bellige alyp gitdiler. Näçe adam ýaşaýar maşgalada şoňa meňdeş aňyr bäri nemelerini alyp gitdiler. Käbir owa ýerinde ýaşaýanlary her kim şol ýaşaýan ýeriniň punktuna diýär, punkt kolhoz ýerine ýa-ni näme owa sowetine diýär. Şo taýp park neme bolçak gaýtmalmyşyn diýilen aňyr bäri nemeler alykda şol wagtlar bilen näme derejede dogry. Indi bularyň ilat ýazyp geçirilmiş tekniklerden bir ütköşük kalmady. Ütköşük diýenim has ýydagalykly görnükdir. Ne häzirki wagtda 21-nji asyrda ýaşaýasa, ýerine şu ekrany görýäňiz, ne öýüm gapy aýlanyp başga şäherine ýalňyşmadam şular. Gapy aýlanyp ilat ýazyp geçirdiler. Buna propaganda etdiler habar medialar bulary. 20-nji asyrda ösen döwletlerde, ösparýan döwletlerde ID nomer diýip bir nomer berilýär. Ýani çaga dogulanyň çaga hasaby alınýar we ID nomer berilýär da esenlik bir çaga. Ösen döwletlerde hemmesinde şeýlere we şu ID nomeryň esasynda da şol adamyň ähli informasiýalaryny maglumatlaryny ýani döwletiň öz nemesinde saklanýar da arkiwinde. ID nomeryň esasynda ony elbetde gizli saklanýar şahsyň özü görüp bilýär nemesde. Türkmenistanda häzirki wagtda şu nemeler ýok. Diýinden sanly ulgam diýär aňyrky bärki nemeler şolar ýalap bir nemeler aýdýarlar bolu. Hiç ösüşüň ýokdugynyň alamaty da ýani bagtyarlyk döwür galkynyş döwür ýa bolmasa röwşen geljek şolar ýaly sloganlary öňe tutup halky bir propaganda etmek görnüşi bilen şolar nemeleri bir ýalan wada bilen ýalan sözler bilen ilat ýazyny geçirdiler. Buna men şolar ýalak ýagdaýda geçirdiler. Ýani bu gaty utanç berýär bir ýagdaýda. Ösen döwletlerde bular ýalak bolmaýan asliyetinde. Ösen döwletlerde her aýda ýa her ýylla statistika nemeler ekrana çykyp durýar da her ýylyň ösüş demografiýasy. Ýani ilat sanynyň ösüşi, onsoň ilatyň ähli tarapdan ösüş bir nemesiniň statistikasy berilip durýar da ekranlarda. Onuň halka açyk ekranlarda ýani bir döwletiň nemesine, kamu sistemine açyk ekranlarda berilip durýar. Türkmenistanda şol ýok. Halmrada bu diňe statistikasyny ýok Türkmenistanda häzirki wagtda bir ýazýan Google'a seredýän boly diňe bir suratlar bar da 2022-nji ýylda geçirildi. Şolar ýalak nemede boldy diýip 7 millionyň üstünde duny görkezýär. Ýani statistika ýok. Bu ýerde näýilik ýagdaýda geçirildi ilat sany. O da hemmekşe aýan, hemmekşe düşünükli bir neme. Inni bunu näme üçin gizläp berdiler? Biz 7 milyon diýip kabul edemiz o kalmradaga. Edilmeň özüm şahsy, özüm anemeden bok. 7 milyon bardyr öýdem bok. 3 milyon bolsa 3 milyondur belki oňa maşandandyr Türkmen halkynyň häzirki sany. Bar bolmagynyň asly sany. Ýöne bunu beýdip görkezmekleriniň asl sebäbi näme halmradaga? Näme üçin 7 milyon diýip görkezýärler? 7 milyonyň üstünde diýip görkezýärler. Eger bularyň statistikalar öz ellerine baý bolsa, eger bu goşadyna üçin aýdýan bunu. Sanlary belli bularyň öz ellerine istenlik bir sany ýazyp bilerler. Näme üçin 7 milyon diýip ýa 7 milyonyň üstünde diýip ýazdylar? Näme üçin 8 milyon diýip? Näme üçin 5 milyon der, ýa näme üçin 6 milyon der, laýyk 7 milyonyň üstünde. Bu sebäbi näme? Şeýle bir giriş ýap berdim, söz tam geçirin hamrada. Sağ ol Sahwet. Bir topurda aýdyp berdim. Inni ilat ýazyby döwlet siýasatyna ýa döwlet statistikasyna degişli bolup durdy. Aslında näme üçin ilat ýazyby geçirilýär? Ilat ýazyby bir maksat bilen ýurdun içinde şuun näçe ilat sany bar bolsa, şoňa görä de gelecekki
3 yıl, 5 yıl ya 1 yıl, 10 yılın dowamyny nädip biz şu bar adamlar üçin sosial taýdan, ykdysady taýdan ösüşi üpçün etmek üçin şu zatlary ýola goýmak üçin gerek bolan maglumatlar. Bize diýip aýdan öňkü şu SSR geňişliginde her 10 ýyldan bir gezek ýanky ilat ýazyw geçirilýärdi. Türkmenistanyň iň soňky gezek ilat ýazywy 1989-njy ýylyň güýzünde geçirildi. Şu taýda men ýalňyşmaýan bolsam, o taýda ýalňyş bolsa 5-10 müň adam aralygy bar. 860 müň adam hani. 4 milyona da ýetenek 140 müň pes 4 milyondan şonça ilat sany bar diýip eglan edildi. 1989-njy ýylyň ahyrynyň ilat ýazywy. 91-nji ýylyň ahyryna SSR ýykylandan soň ors dilli milletler Türkmenistanyň göç edip başladylar. Bular kimler? Harbylar. Harbylar kimler bolup biler? Türkmenistanyň şu dowru görnüşde işläp oturan 2 sany harby debide bardy. Her debide de 25 müň adam bar bolsa, şonu 2 köpersek, ýam 50 müň bolýar. 50 müň gapdan aýarlaryny goşsaň, 100 müň bolýar, çağalaryny goşsaň 150 müň, 200 müň aralygynda adam bar. Şolaryň hemmesi ilkinji nowatda 92-nji, 93-nji, 94-nji ýyllar içinde dowrlugyny, lükgölügini Türkmenistan terk etdiler. Birden daşgary ýene de ors dilli milletler, orslaryň özü, Ukrainler ve ýene de başga milletler, Tatarmy, Kazakmy, ýene bir topar şol ulu şäherlerde ýaşap berler. Olaryň degerdegmezine jaýlaryny, mülklerini satyp Orsiýadamy, Ukrainamy, Kazakstanymy ýene bir ýere göç etdiler. Men bilýän zadym, dene şol Orsiýada 92-nji, 94-nji ýyllar aralygyny göç eden ýa ýurdu terk eden Türkmenistanly grajdanlaryň sany 300 müňden geçýär. Dene şol Orsiýa Federasiýasydyr. O beýleki Ukraina näçe etdi, Belarus, Kazakstany on hasaby ýok. Soňky dowr Kazakstany göçüp giderler, hani 23-nji ýyla maglumat berildi, enni Türkmenistanyň Krasnovodsk oblasty häzir hem Türkmen maşy diýe şu töwereklerden nebitdagda zatdy göçüp, iň soňky Kazaklaryň göçüp gitdi. Diýmek, şol 94-nji ýyly Türkmenistanyň öňkü şol 3 milyon 860 müň adamdan galan bolsa 3 milyon 300 müň adamam ýok. Indi Niyaz bir hokka çıkardı. Ona da sebep bolan şol dowr Azatlyk radiosynyň Türkmen gurulugynyň başlygy Muhammed Zarip Nazar bir gep beşigini aýtdy. Sany 5 milyona ýetmeýän döwletleri halkara ýeme durmuşyny bir döwlet diýip kämil kabul edilen atdy. Ondan soňra ynanyp ýa soňra ýa-ni näme diýer, şu arzuwa ýetjek bolup, ýa şu çägi berja ýetjek bolup, Niyaz öyle adamlaryň diýerlen hasabyna ýazyp, dogmadyklary dogdadyp görkezip, ýalňyşmasam 95-nji ýylda eýem Türkmeniň sany 5 milyona ýetdi diýip eglan etdir. Sonra Niyaz ölmäke ilatyň sany 7 milyon 100 müň diýdiler. Eýem 2005-nji 6-njy ýyla degişli. Sonra indi görýän 89-njy ýyldan sonra 99-njy ýylda 10 ýyldan ilat ýazywy geçirilmeli. Ol geçirilmedi. Sonra indi ýene 10 ýyl alsak 9-njy ýylda geçirilmeli, olum geçirilmedi. Muny 10-njy ýylda geçirdiler. Oleýän Gurbanoğlu geçirdi. Emma netijesi aýdylar nädir halky? Näçe ilat bar ýurduň içinde? Tek o taýda barmak basyp tanarda gaty az olan berýän maglumaty bilen deňeşdirende ýurduň içinde ilat. Ondan soňra ene şuňky neden öňe goýanyň söhbet 22-nji ýylda geçirilen ilat ýazywy 10-njy ýyldan soň bu taýda da ýene de 7 milyon görkezýär. Niyaz ölmäkde 5-nji ýylda 7 milyony şuňa 7 milyon. Ozor Niyazyň görkezen 7 milyon sanym ýalan. Bugun Gurbanoğluň goşadyrnak üçin näki hökümetiniň görkezýän sanalarym ýalan. Onça adam Türkmenistanyň içinde ýok. Men näme esaslanıp aýdýar?
Men gatnaşykda bolupdum, halkara gurulmalyň wekilhanalary bar şu taýda Türkmenistanyna. Ondan öz adamlarymız bar şu taýda işläp ýaşap beren hökümet strukturalaryna, döwlet edaralaryna. Şonuň berýän maglumat bilen ýa-ni daşary ýurtlaryň berýän maglumaty çapraz gelýär. Daşary ýurtlar aýdýar şuman Türkmenistanyň içinde 2 milyondan köp adam ýaşanykdy. Maňa berilýän çeşmelerde aýdylýanda 1,5 milyona da ýetenek ilat şäherler owarar boş galy şoň üçin şu kim marsada Aşgabatyň özüne artaňyz şäheriň içinde adam görünýär näler diýip. Hep o taýda ýaşaýjy ýok. Şoň üçin hem o gurun ýa-ni Goşadyrnagyň içindäki arkada şäherine de göçürmäge adam ýok. Ya Aşgabaty boşatyp otak göçürmeli, ya başga başga welaýatlardan adam getirmeli. Başga welaýatlaryň bular ahalyň içine salan hakly sebäp olar türkmen dälmişin diýen siýasat ýöredýär. Ene şu taýdan ikisi sepleşdi. Ene bir ilat ýaly şunça bolýan bolsa. Daşary ýurtlar şey dip aýdýan bolsa, biziň çeşmelerimiz beýle habar berýän bolsa, bular nerden alýar 7 milyon ilaty? Muňa şu ýalan maglumaty ýaýratmagy, kömek etmäge, kömek edýän adamlara ýeterli. Bağışçıları var, bulan yazıcıları var, oluyankı propagandistler var, görüyorsunuz da ekranlarda. Ay 7 milyon nememiz var, ayta olun planımız deyip boşa koyalım. Şimdi sorular cevap vermeli. Berdi Muhammed'lerin bilelikte on hükümeti, istatistika bürosu, ministerlikler bilen, meclisi bilen, bulan yankı meheme, prokuraturası bilen. Hani 7 milyon ilan? Bunu ne edip? Yatırıp sanadınız mı? Bu ne ahir ilat yazığı ya? Mesela 2020 yılı son kıyını. Yurdun daşınma. Türkiye'de zahmet çekip veren 2 milyonu golu Türkmenistan'ın grajdarları hasap alındı mı? Yok. Onlardan yankı ankete soruldu mu? Yok. Bunu ne hemen hasabını? Nereden bunlar 7 milyonu taptılar? Ya ne hemen hasabını bir prezident saylağını geçirdi. Şu 7 milyon deyip mi ya? 2 milyonun hasabına mı? Ana ara tapavut bulan. 5 milyon adam yok karı diye 4 milyon adam. Şolatan halkın yarısı yurttaşınlar da 2022 yılda geçirip görkerler. O sonay diyenler mi? Yok. Yani demek bunlar eden cenayetin üstünü gömüp saklayalar. Halk genosid edildi, halk qırgına berildi deyip nesil ver aytıp geldi. Yönü şunu üns berýän aýdaly döwlet strukturalary asla yok. O taýda döwlet bolmagyň struktury nerden bolsun? Yönü şunu üns berýän gynansak da biziň halkymyz yok. Biz qırgına berilen millet. Yine mirgelde qaytalap aýdy. Şo toprağın üstünde türkmeniň ýaşamagyny şolar satlyk hökümet isläna. Olara berilen buyruk şol. Näçe köp gyrıp geçdiň şu türkmen milletini gyrın, toprak boşak galy, bize şu toprağın aşağındaky 50 trilyon dolar gerek diýär. Ene şoň üçin şol ýalan maglumat berilýär. Ertir mesela gurucu meclis bolup biz ýurda barsak, ene şu 7 milyon diýilýän 4 milyonu ýok bolsa, kim daşynaklar getiremiz dedi için. Kim bulatlara jogap bermeli? Ene sonra ustaydı söhbet. Jonaý deýnedi. Tamam. O gollara verdi hamrada. 7 milyon resmi taraftan neme verdiler? Bütün dünya resmi taraftan Birleşen Milletler Kuramasına döşörsanı. Hatavat verdiler. Eğer biz yurda baramız sok 7 milyon değerli 3 milyon çıksa, barışa 4 milyon çıksa, ya olmaz 2,5 milyon çıksa, hani galan halk mı yerde 4 milyon, 5 milyon halk yerde. Ya şovden halkı öldürüp bütün dünyanın ağırlap 7 milyon halkımız var, ilatanın vatandaşlarımız var deyip 7 milyon deyip Allah geldiler mi? Ya buna sağın biz soramaz. Bütün dünya bilelikte sorar. Ne meyani ayttık kalımlarda geçenin gurrun ettik beyle kardeşlerim gurrun ettiler. Türkmenistan'ın türmelerine yitirilen adamların sahni hakkında ne ettik de aytık geçtik. 50 min üstüne, 30 min üstüne diye 30 min, 50 min. Yani ol bizim takip çekeceğin hasabımız bu. Yani neyse sanak adam tutaydı yitirim yok edileni Başar Asad'ın Sernaya Tutsokhanesi bilen deneştirdik de o kadar dep yani.
Yani o taýdak tutsaglykdy ýok edilen adamlaryň sany sajalyny bir şeýle takyk hasap bilen hasaplar. Belki 100 000 bolup biler Türkmenistandaky ýok bolan türmelerde ýok bolan adamlaryň sany. O ýeme berde Türkmen halkyny hemme tarapdan gyrgynçylyga berdiler. Söhbet. Şerat 20-nji ýylda bütün dünýäde pandemiýa başlandy. Koronavirus. Bütün dünya şunu ıkrar etti, şun karşısına görüşüp başladı. Türkmenistan näme diýdi? Ya soran yankı hakimiyeti basıp alan cinayetkar toparly. Yok bizde hiç şeýle olur real keselçilik yok. Bizde tozon var diýdi. Ine sonuň aýdýan goşadyrna üçin tozon zararlym, bizde takyk yok maglumatlara göre 200 000'dan 300 000 töweregine adam ine şu keselin wepat bolupdyr Türkmenistanyň içinde. Şolaryň mazarlaryny halka görkezmejek bolup, gömülen ýerlerini soň ine ýanky buldozer bilen tekilledir. Onuň suratlaryny goýuldy, görkezildi. Ýemeden ýanky bir kosmosdan alynan suratlar bilen. Ol bir tarapdan gargynçylyk. Ikinji tarapdan ilat keselçilik tarapyndan ýok bolýar. Hiç medisina hyzmaty ýok, degerli we degişli terze. Esasen yaş eneler bilen çağılaryň ölümi. Ondan nädip statistika bolsun, nädip ilat sany köpersin. Ýene bir üçünji bir ýagdaý, ondan soň aýramçylyk bardy. Her aýal arasy açyldy. Erkegi belki Türkiýededir, ýa aýaly ýygyna galandyr, ýa aýaly Türkiýededir, adamsy Türkmenistanda galandyr. Ondan bularda eýär çağı öndürmek gatnaşygy ýitip gitýär, jinsy gatnaşyk. Ondan nerden ilat sany köpersin? Şumar 2 milyon goly çağı östürüp, doğurup, ulandyp, östürüp ýetişdirmeli ilat ýurdun daşynaka. Nämen hasap? Ýaş gatlyk. O. Nämen hasabyna? Üçin ýene-de bir ýagdaý, ondan şular doguraýyn ýa çağı edinäýin ýene-de mümkinçilik barmy? Ýok. Hep iş ýok Türkmenistanyň özüne gazanç ýok. Nämen hasabyna bu agyr millet öz çağasyny eklep ulutmaly. Hemme ýerde diňe para bilen peşkeş eline emel ýeten ene gün görüp bilýär. Emma o ýerine ýaşaýan ilat nädip gözeran dolandyrmaly? O ýerine de elmeden bolşýaly umumy ilatyň 70 göterme goly SSR zamanynda ýaşaýardy, häzirki zamanda da şolar. Ýa ora toprakdan bir özüne garbanarlyk, horuşluk araý meselem, o şäherde ýaşap onu alyp boljakkan, sen hyzmatkar bolandy. Şoň üçin ine şu gyrgynçylygyň bir näse sebäbini şu zatlarda görýän. Başga da sebäpler eken. Haýsy tarapyny alanda Türkmenistanyň diňe kynçylygyň üstü bilen şol halky ýok etmegiň işleri alyp barylýar. Haýsy tarapyny alaý? Seredip görüň bir tarapyndan şu tarapy ýykylyp durýar, beýleki tarapy dikildilýär diýip aýdyp boljak gälle. Gurban Gulyň gelenne öwrü heşelle kakdylar bütün dünýä aýdyp çykdyr. Aý ine bir tirýekkeşligiň geraýynyň öňüne aldy diýip. Näçe gün ol öňüne aldy? Geraýyny ilaty satmagy besetdiler, emma şol geraýyny Ýewropa çykyrmagyny dowam etdirdiler. Geraýyny aýyrdylar wagtlaýça halkyň öňünden muny oň üstüne ana orsiýetden wagorlap milyon wagorlap biljekden ana Araçky ýa näme şoňa meňzeşlatlar getirdi. Geraýynyň tirýegiň ornuny tramadol bilen çalyşdyryp. Indi başga da bir topar sintetik jisimli narkotik jisimler hana Türkmenistan'ı leys bolup ýaty. Onu çekýän diňe erkek kişiler däl ýa onu şu dermalary atýan mektep okuwçylaryna çelişen edip atýan. Birer milletin şu köküne gelejegine zarur botylar. Şol okuwçy gyýlardan ýa oglanlardan öňelge bolmasyn diýip ýörüýte edilýän bir jenaýet. Olur şu zatlary, şu himik jisimleri ullanýan çağalar, ulanyň şularda näme öňelge bory edýän? Bir özüňiz pikir edip görüň. Şulardan aktyk çoğuluk töýüp bormy? Elbetde ýok. Şoň üçin şu toprakdan türkmeni aýyrmak üçin dürli primler ullanýarlar. Şol bir wagtyň özüne şol pandemiýa döwür 20-nji ýyldan başlap ta 24-nji 3-nji ýyla çelli, şol ýa 22-nji aýygyna çelli
Orsiýetden ol geldi bir topal Sputnik diýdi, näme diýdi, halkara derejesinde ikrar edilmedik dermanlar türkmenler urdular. Aýny Covid-19'a garşy peýda zatdy. Şonu ala şu derman alırlar ama 2 hepde yetmen ölüp başladılar. Kim bu zatlara baka verdi, kim bu zatları iydarladı, kim bu zatlardan netice çıkardı. Hani statistika? Yok. Yani son için biz bir acala buyurulan millet deyip ben yönüke yaraydamak. Yani neticeden görünüp dur. Ve sonra aydayınıydım ben. O halmada neme vardı? Yine Saparaga odal aytıp geçipdi da 91-nji 92-nji ýyllarda biziň işläp ören döwürlerimizde diye. Şu 2015-20-nji ýyla çenli Türkmenistanyň ilatynyň sany 12 milyon 15 milyona yetirmek nemämiz maksatnamamız bardy diýdi, planymyz bardy diýdi. Şolar ýalyk ýöňüne nemedik goýan sebäbi ösüş demografiýa ýokardy, şo wagt diýip aýdypdy da. 12-15 milyona barmaly Türkmenistanyň ilat sanynyň umumy jemi. Ýöne Azerbaýjanam şo wagtlar şo tempde göstərdi. Azerbaýjanyň kaçer edýäni häzir 20 milyon ýaky. 10 milyonyň üstünde Özbegistanam şeýle, Kazakstanam şeýle diňe ösýär ilat sany. Gün geçdikçe ösýär, gitgide ösýär. Türkmenistan gazy newiti boýunça dünýäde 4-nji ýerde diýilip Berdimuhammedov özüm gepledi. O 27 trilyon kub metr ýol öteni gaz ýatagynda 27 trilyon kub metr ýani gözüňize getirip görüňiz bir nähir uly bir mukdardygyny. Şunça baýlyklaryň aşagyna türkmen halky näme üçin ösenok? 30 ýyl geçdi. 30 ýylyň içinde bu bir döwletiň ösmegi üçin gaty uly bir mümkinçilik bar. Şunça rezerwleriň, şunça baýlyklaryň aşagyna aslında üstünde ýaşap bören bir halk üçin ösmäni uly potensial mümkinçilik bardy. Näme üçin bu halk ösmedi? 30 ýylyň dowamında. Bunu nähile gedip nemedýärler halmada, şun propagandasyny edýärler de halkyň içinde. Biz bir ýaňy öz başlap bolan bir döwlet, ýaňy bir ýörjen olup başladyk çaga ýalak diýip, şolar ýalak bir bolur-bolgusyz propaganda ýöredýärler de bular. Ýöretdiler başda, häziran ol gally, ne şolaryň tarakan addelleri bardyr. Halk arasynda şolar ýalak bu yaman bir gelşiksiz bir necis sözleri ýöretdiler de propaganda nemelerini. Ýaňy döwlen çaga biz ýaňy ýörjen olup başladyk diýilen nemeni. Ýöne nirde 15 milyon yetmeli diýilen neme bardy diýdi Saparaga aýdýar. 12, 13, 15 milyona yetmeli diýär. Şu 91-nji ýylda biz şonu nemetip berdik diýdi. Ýani häzirki wagtda 7 milyon ýani halkyň sany. Bularyň beren nemesi goşadyrlar içinde 7 milyon. 3 milyona ma ýok bu halk. Özbegistana seredin. Özbegistanyň halky 30 milyon. 30 milyonyň üstündedir ýalmışmasam. Yok, 36 milyon şuňky. 36 milyon. Evet. Evet. 90-njy ýylda Özbegistanyň 90-njy ýylyna seredip görün. Azerbaýjanyň 90-njy ýylyna seredip görün statistikalarynı. Ve Türkmenistanyň statistika ýok häzirki wagtdan 2022-nji ýylda geçirli. Ne häzirki wagtda statistikasyny tapjak bolup görün. Diňe bir ilat ýazywynyň ilat sanynyň statistikasyny gurrun edilýär berdi. We beýleki pudoklar hakynda gurrun edilýär. Düýbünden ýok statistika Türkmenistan statistika. Kim jogap bermeli? Jogapkar adamlar nerede? Gurrugunu kim etmeli bu zatlaryň? Özlerini goşadyrlar içinde resmi diýip hasaplap ýörler. Jogap berýän adam ýok halka. Pandemiýada ölen nemeler adamlaryň sany sadece ýok diýdiňiz halmada. Meniň bilýänim 4-5 tane adam bilýän men. Şu pandemiýada şu vaksinany Orsiýadyň, Russiýanyň Sputnik V vaksinasyny alyp şondan ýetişirjek ölen adamyň 5 tanany bilýän ben. Taňy öz tanaýanym. Näçe adam öldü Türkmenistanda. Ol vaksinada halmada eksperiment geçirmek üçin ulanlan bir nemem kadiýen mene Türkmenistany, türkmenleriň başyny. Tabi, BioNTech'i kabul etmediler. Bütün dünya BioNTech'i kabul ettiler, BioNTech'i ulandylar. Türkmenler näme üçin almadylar bunu? Doğru söýerdi.
Men aýdaýyn mi? Aha. Saparaň gaty dogry belläp geçdi. Bizde ozal ir döwürden näher şu planlaşdyrylan ykdysadyýat ýa-da ekonomika diýilen bir söz bardy. Öňünden şu gelecekki 5 ýylyň planlary düzülýär, etsen-petsemi sosial taýdan, ykdysady taýdan, syýasy taýdan, guruluşykdan, beýlekden, döwlet guruluşyny şu zatlar öňünden planlaşdyrylýar. Saparagyň aýdýanyna men hiç ýyl şüphe biljekler sebäp 91-nji ýylda şol bar bolan 3 milyon ýa-ni 860 000 adamy şu ülküni 3 köpürtme, pesenden 4 köpürtme mümkinçilik bar da sebäp bol döwür. Teredim şol ýyllar doğan çağalary Türkmeniň maşgalasyna pesenden 4 çağı bardy. Her aýal ýene-de 4 çağı. 5 çağı, 6 çağı, 7, 8, 9, 10, 11 doğurup bir denarlarımızdan vardı gahrman edip. 1-nji derejeli, 2-nji, 3-nji derejeli. Sebäp şolary hiç bolmany döwlet tarapyndan ujuýpsyz da bolsa çağa pul kömek edilýärdi. Emma Niyaz şu çağa pulum kesdi, garrylaryň pensiýasyny kesdi, keselhanalaryň yapdy, okuw 9 klasa getirdi, institutu 2 ýyla getirdi. Ondan kimde höwes bolsun çağı dogurmagy? Kimde höwes bolsun şu kyn ýagdaýda maşgalany eklemäge? Öz başyny çarap bilsele şahat bolur. Şu öz başyny çarap bilmensen, biziň halkymyz şunkun mejburi ýagdaýda gidip o döwletde, bu döwletde talabançylyk edip berer. Görkümleriň gapysyna. Bir döwür gyljyndan gandaman milletin nesilleri ene şunkun gözüňe hally. Ene şu statistikaňam aýdylmaýanyň esas sebäpleriniň biri şu. Biz ajala buyurulan millet. Ene ikinji bir ýagdaý, näme üçin sen aýtdyň ýa Özbegistanyny. Özbegistanyny SSR ýykylanyna 91-nji ýylda 17 milyon ýylat bardy. Şol ýylat 17 milyon Özbegistanyň öz içinde eýem 36 milyona ýetdi. Emma Özbek halkynyň wekilleri Orsiýetde işläp, Türkiýede de, Malaýzyada da, Hytaýda da, ýene bir ýerde adyny döwletinde özbek bar. Olar hasabarlanak, ýöne öz içindäki ýylat sany ýa 36 ýetdi. Daşyny akly bilen hasaplasak, belki 40 milyondan geçýändir özbekler. Türkmen näme üçin ýygyna gaýtdy? Näme üçin şu zatlary gizlep saklaýarlar? Sebäp biz ajala buyurulan millet. Moskwa ya Kreml islänak türkmenlerini ýaşamagy. Şoň üçin milleti aýrýarlar, ortadan ýerine oň orny men näse çykyş edip aýtdym. Näme üçin? Aýdaly 50-nji ýyllardan başlap 40-njy ýylyň aýagyryndan 50-nji ýyllardan başlap hasaplasak şu günkuny şöyle eýem ana 70-80 ýyla goly Balkan welaýatyny şol nebitçileriň nesili hasaplap görüň, näçe guşak çalşypdyr? 8 guşak, 9 guşak çalşylan milletin tejribesi bar. Şu nebiti nädip çykarmaly, nädip uğratmaly, nädip bunu perrabot etmeli. Şolar sýryp preparat çykardylar, aýyrdylar, ýerine hana Orsiýetden Tatarstanyň getirip nebitçileri işledip, şolary bilen Türkmeniň nebitini gazyny Orsiýetde tarap gömedi otylar. Men diňe bir kizjek misal getirýän. Şolary ýaly ýagdaý hana Lewap welaýatynda da. Näme biziň öz gaççylygymyz ýokmy? Esser zamanyndan bäri gazy jok diýdi, näme diýdi, ol diýdi, bu diýdi. Çykaryp berdiler biziň öz türkmenligimizden mara şoň üçin. Näme üçin olar gyra taşladylar da ýanky Lewap bilen maradaky hemme şol hime zawod beýleklerini hemme nebit gaz guruluşyny Hytaýlar getirip sokdular. Türkmen ýok etmek üçin. O toy Türkmen dem altyny hemme ola akyn dökün zäherleýemelerini hani takırlara ýaýratyp goýdular. Bu gargynçylyk däl eýse näme? Bular tolagly gerekmi? Bular özüne şol şäher gurduk diýe näme de kime gerek sen şähermi? Mazar sarlygy Aşgabatyň bilen bilelikde alandy. Seýsmik tarapdanam şol. Çaly ýer titrese şol şäheriň içinde daşyny akly ýaşaýjysy bilen gömäýmeli diýirligini. Gömüljegim görünüp dur. Sebäp tektoniska plitaň üstüne ýerleşen aşyba. Näçe de gaýtdyk bu arada. Ýöne, biz umumy kartinany alýas boli,
halkymyň gyrgynçylygy berilenini görüp otursak we hiç Doğru. 7 milyon yok Zataýda kardeşim. Inni biz baryp täze Türkmenistan guramyzy hökmany şertde ilkinji nowatda edilmeli zat biz ilat ýazywyny geçirmeli. Näme üçin? Olaň eden jenaýatynyň üstüne açmak üçin ilkinji nowatda biz bilmeli. Näçe halkymyz bar? Şu halkyň sany boýunça biz özümizi işläp plan düzmeli. 1 ýyllyk, 2 ýyllyk, 5 ýyllyk. Nädip şol adamlar iş bilen üpçün etmeli. Nädip şol adamlar topraklary paýlap bermeli. Nädip şol adamlar çağlaryny okutmaly, keselhanlarda bejermeli. Şu zatlar hemmesi statistikaň üstü bilen edilýär. Şonça hökmen ilat ýazywyny geçirersem bol, inne şolaň sepaçylar ya götaçylar edip oturan jenaýatyny. Ondan biz kimden soramalıyam? Sonra vardı. Sonra şol 91-nji ýyldan bäri döwlet statistikasyny giýilýär gelen döwlet ýol başçylary, hökümet ýol başçylary, ýa-ni ýerli häkimler şolary artdyryp ösdürip ýazýarlar, öyle adamlar diýretip görkezip. Ine medisina işgärleri işgär diýen şo keserhanalaryň ýol başçylary. Bular ölen sanyň adamyny az edip görkezýärler, dogan adamlary köp edip görkezýärler. Çağany şeň bular ýa-ni statistika boýunça bir aýlap taklamaly, bir aýdan soň ýaşan, bir aýdan geçen çağany ýa bizim türkmençelap aýtsak 40 ýyldan geçen çağany soň hasaba alýar, doguş kagaz berýär. Bula bolsa, ýa-ni şol ýa-ni doganyna ýa-ni doguş kagaz berýär. Şeň şu ölüm azatmak üçin ölüm bolsa da doguş kagazlar beren hakly. Ene egni halatlydan Hipokrada ýa-ni kasam eden haramzadalyň oynayan oyunu. Bu barada bundan 20 ýyl ozal bize maglumat ýetdi. Şu günüm şu ýagda ýütkana aslında. Ene şeýle ýagdaýlar. Awa halmada. Ýa-ni nemesi bar da bularyň. Ne şu baýlyk, insan baýlygyň üstüne otur halk. Ýöne bu ösenok. Özbegistan össü. Azerbaýjan hem össü. Türkmenistan näme üçin östürmän saklap gelýärler häzir. Ondan soň bir neme bar. Ýa-ni bular türkmenler sürgün edip oturýarlar da şu wagt. Göndön hem östürmän ol ölen adamlaryň üstüne basdyr edip ýapyp oturýarlar. Näçe pandemiýede ölen adamlaryň üstüne nägele basdyr etdiler. Ýani beýleki halkara ýa-ni barlyk nemeleri ýurda baranna şolaram pul berip olaryň üstüne basdyr etdiler. Näçe adam ölendigini ýa nemesini şonda neje çekendigini aýtmadylar. Bizim ýurdumyzda Covid ýok diýip izni uratyp berdiler. Bütün dünýäde bar bolan Covid'i. Ýöne häzirki wagtda Türkmen halkyny daşör döwleti sürgün edip oturýarlar. Näme üçin? Gidýär Türkmen halky daşör döwleti iş maksatly ya bir yeter yetmezligi sebäpli maşgalatyny eklemek üçin ya ýene şoňa meňdeş bir neme maksat bilen gidýär. Ýöne topragyň aşagyna ummasy baýlyklar ýatyr. Ummasy baýlyklar ýatyr. Şu baýlyklaryny taşlap gidýärler daşör döwleti. Özbegistanda barmy şu baýlyklar? Ýok. Ýöne Özbegistanyň sany ne teredin? 17 milyondan 36 milyona halmada da baran bolsa Özbegistan. 30 ýylyň içinde 20 milyon köpeltdirler. 20 milyon. Türkmenistan şonça baýlyklaryň üstünde oturýarka näme üçin köpelmedi? Soň sürgün meselesine gelende şular sürgün etmeli ýa aňyr bäri näme etmeli? Biz meclisimizde aýtyp geçdik da ýene beýle kardeşlerimiz hem aýtdy. Men hem aýtdym. Men sözüm ulanyp o ýerde sürgün etmeliler sözüm ulanyp o jurnalist diýip hazırlap ýapýarym. Şolar ýalak bir neme edittirdi. Inni milyonlap adamy ýok eden, müňläp milyonlap adam bir ýok eden halka garşy genosit iş alyp baran bir terror rejimi näme üçin cezalandyrmaly däl. Toora oşa ýerde. Biz Türkmenistana baraly, Türkmenistan guraly. Hani 7 milyon çıkmaz, ol görünüp dur 7 milyon çıkmazak halına da sen bu aýtdyň. 3 milyon çıkar bar ýok, belki 3 milyon az çıkar. Galan halk nerede? 4 milyon halk nerede? Doğru.
Cevap bermeli bunu golaylap gelýär. Bular inni nira urunjagyndan bilen akar. Inni sen ýaňbyrdagy gowellap geçdiňde. Beýleki ilatlar döwletler öz ilat sanyny köpeldýärdi. Ine şu ýene bir mysal Kazakystan öz milletini Türkmenistanyň, Özbegistanyň, islendik döwletden Kyrgyzstanyň ýygyna çagyryp ortaýetden daty şolary ýöreýte programa boýunça kabul edip başlady. Eme irki döwrden bäri şu eser ýykylandan soňra Nazarbaýewiň ýöreden siýasaty şu. Inni Kazaklar tüweleme öz başyna bir gidip ýatan milletli döwlet bolup oty. Ýogsa şolaryň köp tozap ýatan çöl. Ýöne näme üçin biz şol bereketli toprağın üstüne 4 milyon ilaty 12 milyona ya 15 milyona yetirip bilmedik. Bir samsaklık mı ya ýöreýte edilen jenayet mi diýilen soru ýyla çykdy. Men şunu ýöreýte edilen jenayet diýip bilýän we şunu reýle diýip hasap edýän. Şonuň üçin şu mahal şuň kun domlu duşdan ordaňa ýurdun içindäki propagandalar däl. Yurdun daşyny men aktivist diýip bererler. Aýyna biziň 7 milyon halkymyz bar, näçe 5 milyon ilatymyz bar diýip görýän adamlar bilik goýun. Siz şol aňyrky jenayetkar topary ýapça bolýan. Siz şolary kömekçi bolýan. Şolaryň diýýäni öz diliniz bilen tasdikleýän. Siz barp bilen sanap gördüňmi ýurdun içinde 5 milyon ýa 7 milyon türkmeniň barlygyny? Ýok aşalatlar. Bar bolsa näme üçin 10-njy ýylyň ýyl ýazywyny aýan etmediler? Näme üçin 20-njy ýylyň ýyl ýazywyny aýan etmediler? Şolaň ağzyndan çykan ostlugy siz fakyt diýip ýene de öz diliniz bilen şol hökümete garşy duran adam hökmüni şonu tasdikleýär. Ondan dünýä şunu kabul eder-de. Siz hem şonu diýýän bolsaňyz. Yani sizin hem jogapkarçylygyňyz bar. Erti sizden hem sorulur. Näme üçin siz esassız ýagdaýda şonu siz 5 milyon ýa 7 milyon Türkmenistanyň ilaty bar diýip aýtdyňyz. Men aýdýam şu gün. Şu 3 milyonyň geçene aňry geçse 3,5 milyon daşyny akla bilen ýygnandy. Şu gün Türkmenistanyň ilaty. Yalan bolsa, ene ýurda baramyzda ilat ýazywyny geçirelik, men ondan halkyň onu jogap berin. Yok, eger men aýdýanym dogry bolsa, onu siz jogap bermeli bolsuňyz. Şu taýlar ulardyp aýdýanyňyz üçin ýa şol jenayetkar topary ýapça bolýarlygyňyz üçin. Her kösüň öz jogapkarçyligi bardyr. Şunu bilip goýun. Men şonu aýdaýyn. Şol sany öz kardeşlerimize degişli kämagar aglyňyzdan sypdyrýan, aýna 5 milyon ilatymyz bar näme diýip. Ýok şol ilat. Diýmän şol aňyrky jenayetkar terror topary kömek etdiňiz bolýar şey diýip aýtsaňyz. Yok şol halk. Almada bir zat aýtsak da men size. Gatty gallar ýar meni. Nemesini Google'dan seyretip görýänler. Türkmenistanda kişi başına yıllık gelir yani girdejisi näçe diýip. Nemeden sorak görýänler ol $6,600 diýär harmada. Oho. Kişi başına yıllık gelir girdejisi. $6,600 diýip hasap berdirler bular. O hasabata ýanky yalan dürsüne yalanly görnüp durbun. Yani statistika bir ýok bir döwletde $6,600 nädip orta çykýar. Bu bir ikincisi Türkmenistanyň häzirki wagtda iki kurs bar Türkmenistanda. Gara bazar bahasy, bir resmi bazar bahasy. Ýöne döwletiň içindäki äkli dolandyrylýan ykdysadyýet ya halk yani döwlet diýmek halk diýmekdir. Halkyň arasyndaky dolandyrylýan ykdysadyýet söwda satyk diýen gara bazaryň esasynda amala aşyrylýar. Ol Türkmenistanyň resmi hasaby bilen ýa Türkmenistan resmi bank hasaby bilen pullary investisiýa edenoklar häzirki wagtda edýän berenoklar edip bermediler hem Türkmenistan. Häzirki wagtda çem bolun. Yani $6,600 diýip görkezýär. Yani siz pikir edip görün watandaşlar. Türkmenistanyň içinde ýurdun içindäki gezip gören halk yıllık girdejisi $6,600 gazanýan halk barmy häzirki wagtda? Ya we näme hasabyna gazanýarlar bunu? Eger gazanýan bolsalar gazanýar diýil, okey, bunu goşadyrlar içine alaly. Näme üçin halk ýurtdaşyna çykýar? Soraw. Eger gazanýan bolsa $6,600 gazanýan bolsa näme üçin bu halk ösenok?
şu zatlar bir seyretip görün özüňizden bir nemeden Google'dan ya ChatGPT'den sorap seyretip görün aňyr ber nemelerini. Resmi tarapdan statistikasy ýok almada Türkmenistanda. Ol näçe götürmesi diýip ýyllyk hasabatynyň jemini berýärler. Bular ekranlaryndan. O. Onsoňam ýaňy mawduat geçdik. Bir ýene de agdaly. Şu wagt 21-nji asyrda sen kişiliğini suwut edýän ID nomer diýilip bir nomer berilýär. Döwlet, ösen döwletler öz watandaşlaryna şo nomery berýärler. Senin şo nomeriň esasynda ähli informasiýaňa ýetýärler. Ähli bilgilerini. Yani Türkiye'de kimlik kart diýilýärdir. Daşar döwletlerde ID kart diýilýär. Ýewropa taraplarda hemmeden umuman üst barýan döwletlerde bar şu ID karty. Türkmenistanda häzirki wagtda sen kimliğini bir belirleýän ýa kimliğini ortaga çykarýan bir nomer ýok ortada. Şu garaždanstvo pasportyň esasyna gelip berler häzirki wagtda. O Sowet Soýuzynyň SSR wagtynda pasport berýär da galmada. Şo pasport bilen gelip berýär Türkmenistana. ID kart diýilýän nomer ýok. İnternetiň üstünden erişim saglap bilen okýar. Yani internetiň üstünden äkli işlerini amala aşyr bilen oklar halk. İnternet ýapyk. Ýurdun içinde doğruluğunu ýapyk. Onun propaganda edýärlerine VPN ulansan girip bolýar diýip. VPN ulansan girip o nägilek zat bolýar. VPN bir zatyň üstünden ulanyp girip bolmak diýil. Onda internet näme üçin salýarlar VPN üstünden girjek bolsa näme üçin çeklendirýärler. Bir näme aýtjakda bir kim näme kepilname aljak bolsaň diýip o wetebetde bir kepilname aljak bolsaň gidip pul berip alyp gaýtmalýar. Onu sen oturan ýerden alyp bolýanda adaby. Oturan ýerinden. Yani maňa näme edýärler hamrada, jaň edýärler da şu aýlyk kart nemeleri, pullary, alýan pullary karta geçýän eken Türkmenistanda. O kartam näle kartdygy hemme aýandyr. Şo kartdan diýip başga birine pul uratyp bolanyk, işlenok ýa-ni telefondan nemesi ulanylýan perlajenýa bar hamrada. Şol işlenok ýurdun içinde. Yani kart var diýerler ellerine de. Yani ne derecede urtanç verici neme? Yema söhbet terep sen aýtdyň da ýani ila tanyny adam tanyny ýa jan maşynyny sen şol maňa dogurlap aýtyp bir $6,600. Kişi başyna onu 7 milyon ilatylar diýip aýdýar. Kişi başyna $6,600 düşýän bolsa eğer heleýin alamyzda da eýem ýanky bular $13,200 düşmeli bir maşala bir ýylda. Diňe eğer heleýi çağılaryndan bolsa onu köperdik gidip bermeli. Bir çağasy bolsa da eýem bular $20,000 bar ýa-da. Han Türkmenistanda barmy $20,000 alýan adam? Bir ýylyna girdisi. Nerden tapdy bular? $50 aýlygy bar adamlary, bular eýem 10 mirete köpeldiýärler de bir adama bölsen $6,600 ol $550'dan ýa fägal köprek bolýardy. Her aýda almalysy. Bular bolsa alýan jeme $50 diýmek. Bular bir ýylda alýan aýlygyny bular bir aýda diýip görkezip ýalyn sözleýärler de 10 kesse köperdi. Ene bular şeýtir halky alap daşary ýurda statistika berýärler. Onun için o halk nereden eklensin, nereden saklansın, nereden iş alsın, ne yazıp yaşadı, ne yazıp durmuşsun, düzelsin ya keselini becersin. Yok da olur yani mümkün. Devlet olur yani hizmet eden halka, değil mi halk özün gidip İran'a becer diye, Hindistan'a becer diye, Avrupa çıkıyor, Türkiye çıkıyor, oğlum ne gumanı, oğlum insan ki ödeminle otak ekidiyerler, otaydanın cesedini getiriyorlar. Son için bizde yani sen aydısın yani adı vardı öldü yok. Pulun sahanı görkeziliydi. Muhtar görkeziliydi. Sonra alyan adamların yüzü görkezilen ya durmuşu ya yaşayışı. Belki bular ol yankı aydiyan da onu yankı bu köne pullarını bilecekler. Yani ya da bir ne değil iki kurslu dolardı görkeziliyen onu da ol köp olacak da juda yani şayda göz-görtele ýalanyň bardygyny üstü açylyp durdy. Böyle. Ha? Aýdy dinleýän seni.
Gönü yalanın bardy usta özleri suud edip berip oturlar şu resmi maglumatlar bilen. Kellesi işleyen adam için düşünüp kılsa da bu sähel nemesi. Şu men ýanymda bir sanak bir soru berýär da siz berde gezip görseňiz biz siziň nemäge näkilik men Türkmenistan wakynda nemes internetden gördüm seretdim diýer. Şular ýalak nemeleri bar esasy näme çykarýarlar ýa nämesi bilen dünýä meşhur bolýar, aýan bolýar, ýani dünýäde nämesi bilen esas näme aýratynly bilen tapawutlanýar dünýäde Türkmenistan diýilen döwlet diýip seretdim. Muny siziň gatlaryňyz, alawaýlaryňyz bar eken diýe onsoň diýe dünýäde 4-nji ýerde TV gaz baýlygyny boýunça diýer. 4-nji ýerdemişin diýe siziň näme? O näme üçin ýurtdaşyny işläp görseňiz siz diýip maňa şo soraw berýär da. Awa, ben şu soraw berýär. Näme üçin siz ýurtdaşyny işläp görseňiz bular ýalyk baýlygyňyz barka. Beýle elpeşlik taşlap ne görüňiz wa Türkiýede diýip. Awa, şu soraw berýär. Ýüzüm utanıp gitdi da. Onsoň bir ýanaşyndan düşündirip başladym ýa-ki ortasyndan başlaman diýildim. Şeýle diýip. Bolmasa bizim ýaşa oturan ýöwletimizde ýeratdy baýlyklar hem ýok, newit gaz nemes çykyp duran. Ýöne halky gowga ýaşaýar. Beýleki döwletlerim işlemäne gelýär, beýleki döwletlerim watandaşlarym. Şular ýaly kysgaça. Doğru. Ýema söhbet biz 2000 gurlap oturup bol ama ýurtdaşlarymyzdan soraw bar bolsa jogap bereli bolmasa sorawlar häzir üýtgeçip soraw ýok, ýöne pul gurajanlar bar hemmägiň kisäňde bereket. Kardeşler. Yurttaşlar berekella edip gorlap durun hazyny özüňiňkidir. Soň ne wagt gelende özüňize çağılaňyza ne bereleňize nesip etsin şo zatlar. Ýolda bolumsoň biraz sowuklap durun. Ondan soň derman zat bokurda marçalap oturam şoň üçin. Sonra wa bolsa jogap berel bolmasa adamlar horlap oturmar. Bu mesele gaty agyr meselelerin biri. Ýöne şu ýalany biz ýüze çykarmalydyk. Ýerde işte orta alyp halkymyzdan biler ýaly. Täp ýurdun içinde aslynda ýok şol 7 milyon. Ýok, ýarsam ýok şu mahal. Ýalyn suratlar. Şoň üçin ine sen ýan aýdyp otyňda Ýewropada ýani Türkiýede da sifirlanan o internetten basýan bolsaň sifir nomeryň çykýar, onuň so taýdan hemme işini düzüp bilen. Türkmenistany şonu eden haklar. Näme üçin? Eger şonu sifravizasiýa geçirseler, diýmek ilatana ýan boljak taýdy. Awa. İslendik ýa-ni Aşgabatyň merkezinde İslendik rayon merkezinden adamını görüp biljek Türkmenistan'da näçeden adam sifirlanan ya belge alınan. Yine sonra onun cenayetinin üstü açılacak. Son etmezlik için pasport Sovyet sistemesini koyar. O zamanın oba göçtü bir devir. Pasportu şu devletlerde de ulanamdak men şu mahal 28 tane Avrupa devletine dinle ID kart bilen gidip bilen şu maşin sürüyen sürücülük kartım var. Şo bilen men 28 devlet Tayland bilen man başy iştat gerekler. Şolara gerek maglumat şo şahadatnamaň içinde dura. Nähim şo 20-nji asyrda. Ýörüti diýerler. Ülke gelip östürmemek için gelip östürmeyen bir devlet şular ýaly bolýar. Hem Türkmenistan biz aýdyk gelýär. Bir imperiýa bagly, häzirem bagly bolup otur. Bir imperiýa bagly bolan döwletim ösmesi mümkin däl. Östürmeýär imperiýa. Ine Türkmenistanyň ähli baýlyklaryny Russiýa alyp oturanlyklaryny biz neme diýip oturýarys? Aýdyp berip oturýarys häzirki wagtda. Ine ýa-ýakynda da halmra da bular şol indi görýärmi? Orsiýa häzir doğal ýagdaýda iqtisadiýat kiçelip barýar da, hani şu tapy gaz taslamasy bardyr. Tapy gaz taslamasyny çatlaşdyrmak maksady bilen aradan bularning şu atışgir var, Reşit Meredov. Atışgir diýäňde. Ben taparagan dostum. Taparaga diýär. Talibanlar bilen gojaklaşyp berýän ýene-de garyň içinde. Diýje goýanym, sen ähli baýlyklaryny Russiýa alyp otur, sömürip otur. Mesela sen Rus imperiýasyna bir bagly bolan döwlet bolsaň sen nädip ösçek? Sonra o şeýerde. Kardeşler, nemäňiz ýaryn? Sorawlaryňyzy ýazyn. Bir küçük soraw ýok, herkim pikirini aýdýar ýöne.
Ekrana çıkararak soru yok kalmada daha şu wagda. Yok, gaty dogry. Öz pikirlerini aýtmagam şu soradan mullakan da diýmek, şular öz pikirini ýazýar diýmek, şolaryň pikirini özleri jogap berdi. Öyle biziň edip oturan görürüm bizi. Gaty dogry. Şeýtirip adam öz dünýä garaýşyny ýa düşünjesini giňeldi. Hem şunu yok. Ama sorap etmeli, özler bilip tutup bir topara adam yetmeýärlerini görüp oturar ýurtdaşlar. O bolan içi boş galar. O bundan 3 ýyl ozal ýadylar maňa. Halbrada o wagtymyzda bir sırgyny şu oturun gidip ýatan köçäň urny 2-2 ýaşly ýaşy. Sonra akşamlaryny barıp şu köçäň öýlerin kapysyny çyrany ýakýarlar, ýerden barıp öçürip gaýdýarlar. Gecelerinde owur gelse-de şu löýde çyraýan turup dip atyjat aýlanyp geçerýärler. Ene şu derejä ýetdi biziň halkymyz. Sebäp ol öýleň hojalyklaryň ýankysy aýdal maşgala başlady, erkek aýal hemmesi çykyp gitdi ýurdun daşyna işlemäge. O çağalaryň ene garry gurtulan eline galdy. Olaryň näde bolup onu özlerinden başy bilýän adam ýok. Gata agyrýardy ýurdun içinde, ýurtdaşlar. Onu biz görüp otyr, eşdip otyr, bilip otyr. Indi bir netije çykarman wagty geldi. Onu halk bolup çözmesek, daşynyň gelip bize hiç kim kömek etjek gel. Ona mene ýyllar boýy aýdyp gelýär. Türkmen öz ykbalyny özü çözmeli, öz göbegini özü kesmeli, öz elini alyp daşyna şany özü goýmaly. Gerek bolsa kellesini etegine salyp görüşmeli ýa uruşmaly. Başgaça bize ýol ýok. Ol haramzadalary ýurtdaşlar. Olary sen ýalbaryp, ýakaryp, höre köşedip, eren ýaşy, ataň ýaşy, senem mä türkmen edip ýola getirmek mümkin näme? Olaň ýüzi duýan dabandan hem galyň. Şeňmi? Olar şol halky ýok etmäge şolaň insap çatýan bolsa, şolary ýok etmäge halkyň hem gaýraty tapylaýmaly, ýa-çataýmaly. Men başgaça göremem çykalgany. Her hile edip gördük geçen 35 ýylyň içinde. Yok, ýene bir gezek yok. Bular watanyň, halkynyň, döwletiniň, milletiniň satan haramzadalar. Hemmesi. Uçtan tutma. Bir ak, bir gara diýip saýlar ýalyklarda. Şo rejime hyzmat edýärler hemmesine şolar ýaly. Bir ýeme doňuzyň agym garasam doňuz bolýar-da tapawdy näme? Bular edip duran jenaýatlaryny yüze çıkaryan, açığa çıkaryan halka da vatan dönüğü diýerler bular halmada. Özleriniň vatan dönüklerini aýdýan halka vatan dönük diýerler. Näme diýdi hani? Yani şol dün oýupdyr geldi kärdiň saýtyny, ol 10 kysyna eden çykyşymyzyň dowamyny. Şo taýda biri ýa-da ene men hamana sizi, yani meclis azalaryny näme dip saklaýar diýdi. Bir zada diýdi. Mankur yok, mankur dedip saklayan ýaly. Ay ho, heywarlar, siz halky 35 ýyllap mankur detdiňiz. Biz şunu halky gaflat uykusundan çıkarmak için aýdyp otyr şu zatlary. Ýeme ogurluk eden uy olmaz, üstüne gelen uy olar. Netçek bolýar da, olaň oýnaýan oýny. Ter tapýan görüňler söhbet. Böyle edip oturan jenaýatyny biziň boýnumyza atdy. Hamana biz indi mecliste hemmemiz mankur ya birinin ağzına seredip oturur. Yani men ağzıma seredip oturan adam bolýar. Nirde böyle olupdur? Maşgalamda yok böyle ýagdaý. Birinin ağzına seredip oturur. Siz näme üçin birinin ağzına seretmeli? Her bir adam şahsy eda. Onu bilgeçleýän ýadyarlar kalmada. Onu bilgeçleýän ýadyarlar. Birden sorsam halkyň şular ýaly pikiri bar diýe geldi kärdi ogry diýdi. Kim halk? Halkyň aňyna goýanymsyz ogry dip. Olar subut etdi ogry dälligini. Şoň üçin maňa onuň Birleşen Milletler Guramazy karar çykardy. Siz subut edin. Şo siziň dogrudyňyzy, şol oturan iki zany atalog haramdadan dogrudygyny aýdyp berin. Ya arasadygyny, ya halal işleýänligi, ya halky arka durýanlygyny, ya kömek edýänligini aýdyp berin. Özüňizden hiç haçan aýdýar şo taýda. Aýdýar bize bir zat ýatsak diýe öçürýärler diýe. Ýok edip dünýä diýe meni gözümni tutýar. Bilen diýe halka bir hakymyz bar aýtma adalet eger demokrat bolsa. Hakyň bardy. Ýöne demokratiýete jogapkärçiligi. Sen orramsadan bolan ýüzüň açda çykyş etdi. Diýmaňa näme diýjek bolsa. Adyň bilen familiýaň, enen ataň berendir ataňa dogluňda adyň familiýa. Ýüzüň madyra. Eger şu zatlar açyp görülemeýän bolsa, ýüzüň hem ýok, özüň hem ýok. Men sahypamda sen işiň hem ýok.
Gelen minutundan ýok edilerdiň. Ýöne geldi gaty çydymly adam bu meselede goýup da goý halk görsün tapagy ýok. Ýöne bular şol bular inni näme diýip aýtsam kan? Bular inni haris ýzynyň ýetdirildigini duýdular. Biz aýdyp otyr, bular nägene duçar boljagyny ýa-da uçurajagyny ýa halkçylar näil jezalanyrjagyny. Inni şolar jan howluny urnup otyrlar. Dogry düşünün, bulara da ýaşaýyş gerek. Şoň üçin bular şu ağzyny näme azy pürkürýän bolsa şonçumal bizim üstümize emedip otyrlar. Gönüp durup otyrlar, inni bilýärler. Hasap maşyny işläp dur, hasap sorulacak günü olaylak gelýär. Edibersinler. Gitjek yerleri yok. Kimin näme diýänini, näme bilen meşgullanýan, şular hakyny tutan adamlar özlerini bilbilýär, saýrap aýdyp bererler. Ýöne türkmen ýene bir sözi bardyr. Soňky tüýkülüp saqqal ezmez diýip. Hasap sorulacak gün olaylak gelýär size. Bizim tawrlyk bilen garaşyp otyr, sizem garaşyp berin. Geler bir gün. Şonu aýdaýyn. O komentaryan menem okudum, karnına da gördüm. Bu söz ilkinci bilen nereden çıktı bu söz? İlkinci başta nereden çıktı? Kim aytıp geçipti? Bilýän o zamanda ayal vardı bir devette de Murat Gurbanowyň ýanyna oturup çykyş edýän. Nurjan apa diýelim, süzer mi? Murat Gurbanowyň baýdakçydymy? Ha o. Şol size garşy aýdypdy, inni seredin. Göl tapar Murat Gurban, Nurjan 3 otyrka. Aydan olmalylar göl tapar. Teýakly ideýa şondan gaýnaklanýar çykýar häzirki wagtda. Bu ýazanam gönüden gönü şoň poçerkini men diýär göl tapar poçerkini. Göndür gönü. Bunu adaty bir halmrada adaty bir halk bular ýalak nemelere hiç ýyl baka berip bilmeýärler, hatta pikirne aýdyp bilmeýärler, adaty bir halk. Düýünden düýüp özüni kemilleştirip biraz geliştiren orada onu okey onu bolup biler bolur. Ine şu arada näme gördüm de bunlar şu talit diýen bir ýerini çykardylar, Farhat Durdyýowyň ýerine. Men ama Farhat Durdyýowyň söwülmeýän görnüşi diýip aýdýan. Şoňa şu habarlar, şu bilgiler kim ýetirýändir diýen. Öyle bilen o. Özü nereden alıp bildin? Ana şu göl tapar ýalaklar, Allah'ım rahim fiyalaklar, nur komedan naif fiyalaklar. Nima hizmet edip görürler, yetirip berýär. Allah'ım rahim fiýada da Ruşen Kılıç bilen geçiren gepleşigini ya eden gurrun Ruşen Kılıç soňra setda bizden alyp kalyp ekrana berdi. Akyl taparyň şular alyp mekeme işleýänligini öýle aýdyp berdi näme. Allah'ım rahim. Näme şu Murat Gurbanow onu häzirki wagtda akyl tapar bilen iş birligine etýär. Şoň ýanyna otyr. Suutnamasy var, Allah'ım rahim aýdyp berdi onu. KGB'nin nemesi agendidigini. Bizden çıkarıp berdik ekrana. Suutnamasy bilen bile almada. Näme şunu otyryň ýanyna? Şu talibim aýdýan sözler var halmada. Talip diýilen oğlan aýdýan sözleri ideýe Allah näme akbel taparyň ideýesi. Sebäbi gepleýän sözleri wel taparyň aýdýan sözleri de edil. Hut şoň poçek şoňky. Ýa. Sizin näme ýazan komentar ýazan poçer kana şoň kamen gönü. Bular aňyrdan gelýän bilen okan mektebi şol. Söhbet dogry. Bulara ene Şöhrat Kadirov diýip ýene biri bardy. Ola öldürdi halkymyz gutullan 16-njy ýylda. Onu öldürýär ýok etdiler Moskwada hökümetiňkiler. Ýeme 4 san kompýuter bar öýünde. Şol döwür her kompýuterden 4 san nickname ulanyp bolýardy. Şol bir kompýuterden ýa-da plany beýle diýär. Ikinji kompýuterden öýde ýa-da başga nickname beýle däl bolmagy mümkin. Üçüncüden ýa-da bir ikisem şeýle diýär. Dördüncü şey halky aňyny bulaşdyrar şeýle. Bulan okan mektebi şol. Şeýleňmi? 20-nji ýylda nerden çykdy şol hemmesi ýyrtyk kaltadan dökülen ýaly. Näme üçin? Şu neçeli şular halkyň meselesini düýüpli çözüp bilen aklar ýa çözütler gelen ak ýa-da okyplary ýok. Bulara şu näçe diktatura uzak ýaşadygyçyda şonça da güller şat geçse, şonça da bulan aýlyk güllügi ýeterlik. Şeňmi?
Biz yurda barsak şu zatdan hemmejinin üstü açıljagy. Näme üçin şulan ýeke ýerde hiç bir aýdana. Hawa bilen murady. Bilen siz bilen den hatarda yurda barjak. Gelin şu taýda hemmemiz lüstrasiýa geçirelim. Gelin hemmemiz şu taýda KGB arhivlerini açalyň. Halkyň öňünde hany dün şu geldi kärz bilen bir hatarda oturdyk. Sonra real oturalyň şu taýda ene açylan dokumentlere jogap bereliň diýme. Biriniň boğunu sanagy. Ben şuları 30 yıllar şu zatlara çağırıp gelýän. O şu tilki sapalaryny atyp eýlek gaçyp berýär. Şular näçe diktatura uzak saklanyşa, şonça da şularyň ömrü uzaýar. Şonça da şularyň aýlyk gullugy ulaşýar. Ya bilemek başga näme bilen emesi bar. Şu halkdan algysy bar. Ýygyny galan dogan garnaşlaryny şularyň hiç bir polis çağırdymy? Ya mehkeme çağırdymy? Serediňe bilen doganlar aslan edip oturan gazancını yurdun içinde. Ondan bir döşünü urup yaratdylar hemen biz oppozisiýa edip. Näme oppozisiýa edip? Ana aýdyň näme etdiň 35 ýylly. Aýdyň görkezin halka çykaryndy. Başarmadylar. Ýokdur. Eden işi ýokdur. Diňe boş görürüm adam satmak, ýeňseden pyçak urmak. Näme üçin şuň kun? Ene serediňe geldi kär men doganym der, dolananym der, dostum der. Yani böyle bir yola çıktık. Şol adamlar 8 ýyllap öz maşgalasy bilen görüşüp öz hak hukugyny gazanan adamlar. Muňa beğenmeden geçen, bunu gollamadan geçen gaýta muň üstüne bu üstüne tozan arama diye da Türkmen. Bular şol diňe bokoklaýarlar. Ay belki şoňa ynananam tapylar diýip. Ýok, ony tapylmaz. Sizden jogap soruljakdyr hemme edýär. Jenaýatyňyz üçin. Eliňizi götüňize daňyp Türkmenistana getirlersiň. Şonu men aýdýan şu taýdan. Siz gelýän çäňiz Türkmenistanda da ölüm cezasy giýirdilmez. Soň Ýewropa konwensiýany götünde giýilmez ýaly. Haýyna Türkmenistanda ölüm cezasy bar. Dady bidat bizi urutman barsak biz dardan asarlar diýip. Ýok, siz dardan asjak adam ýok. Özüňiz haýyş edersiňiz. Asaýyň bizi. Şolar ýaly durmuşda ýaşarsyňyz türmede. Yani siz şu mahal edip oturan işiniz, hani Asad'ın edip oturan cenayeti var, eden cenayeti Suriye'de. Yine siz Türkmenistan'a edilen cenayeti yapçı ve kömekçi. Şu halkımızın göz yaşıya dökön gany üçün siz öz çağılarını reklam otuyorsunuz. Şu haramlardan pul alıp. Men size aýdýam. Yurda baral, hem haramda adalarınızı çıkarıp verir. Bu taýda aýdanmazyň sebebi yok. Söhbet. Bular suwda veren emesi yok, peýdasy yok. Berer çıkarır, aýna şoň adabraýyna şirket ýetiripdiň diýip 5.000 $10.000 dolar jerime kesen bilen maňa şol ýeterlikmi? Ya halka şol ýeterlikmi? Olar her tüýüne bir adam satana. Men şol halky çıkarmakçy. Olaram bilýär şunu etjegini. Taparagan etjegini bilýär olar. Biz ähtimizden ýa sözümizden dänen erkekler. Onu ýedersem. Men ýöne kanunyň tarapdary. Kanun bilen siziň jezanyňy bererler. Näme diýdi, diýmedi? Men üçin bellerýän zat ýok. Hany Şweýçarýan hökümeti, polisi, prokuror ýazyn, ne adalet bar aştaýdy. Näme üçin şonu edenler? Ya näçe edip bardyňyz, gapydan koýup goýberdiler. Etçe kolsyny açdylar almada. Ýok. Ýaýdyk geç. Ya biderek o zatlar edeni bilen, barany bilen, diýeni bilen kimdir olarak ulagatýan. Şäňmi? O diýip yaran bolandan soň. Olaň habary ýok, ö telefonlaryny dinlenip oturandan. Ya şol döwür dinlenýär, ya şu döwür men onçadan biljekkä, ýöne bir döwletiň ýöri togullukları işläp otyrýar. Ýa samsyk goýar, ne goýýarlar ýa-ni. Ýok. Bilen gitjek görýär. Pişigin ýennamlygy saman hana şeýle diýip ýöne köýýär aýdylar. Söhbet. Men odan aýtdym şolary öwran. Men ýurda barýan. Özümden çağalymam alyp barýan. Sizem gaýrat ediň de gelin şu taýda çözülşeli. Ýok, birim rady bolan agaşyň. Bir diňe bokatman maşaryaly ventilatöri, oraňdan daş töwerini sıçraýar da pytyrýar. Hiç bolmany halkasyň iýsini alar diýen niýet bilen edildi. Näme üçin 20-nji ýylda jemleşip başlan halky dagatdylar bular. Yerli ýerden, dumly duşdan. Entek bir yurda baramızda görüp, näçe adam ýok etdiler bular şo döwürde. Türkiýedäki işläp ýaşap beren halkymyzyň wekillerini. Şo bize kömek üçin ýa öz hakyky üçin görüşip başlarlar da başta çykan.
Hanşolar? Şular ýok etdi. Ahalakkin sana da degis düşün. Türkmenistanyň konsultasynyň öňüne baryn dip Murat Gurbany keňi bokurdok ýurtup görlerler. Anşol adamlar tapyňyny. Bolýar, bu zatlaryň hemmejiginiň soragy bardyr, jogabyny taparlar, wagty geler biraz kogluk bar. Ýöne şulan edip oturan iş diýip aýdaýlar, goşadyrmak üçin. Şol aňyrdaky diktaturan bir günem bolsa uzagrak ýaşatmak. Biz aýyrsak aýyrdylar bular hem ekrandan hamlada. Elbette, ýok da bular ekranna. Men ýek gözüm alamda ýok da şular. Men 20-nji 19-njy ýylyň ahyryna taparagan alyp ekrana çykdym bolny 20-nji ýylda bular ýyrtyk haltadan dökülen ýaly hemme tarakana däl bilen dumlu duşdan geldiler. Hani şular 19-njy ýylyň oktyabrynyň ozal nire dedi diýen soragy bar menne halkymyza. Bir seredin, ýylarlan, görün, bilin, düşünün. Nirde şular? Men 7-nji ýyldan başlap 19-njy ýyla çel ýek gözüm garşy durdum şular 13 ýyllap diýip aýdyp otynamy. Şu bütün hökümetine. Ay bir ýeke galymyň ýüzüne düşýän halk ýok, bunu diňleýän halk ýok. Özi zeýrenir, özi ölüp gider diýdiler. Taparaga da ýok, indi bu öz derdini çekip oty. Şunça doganyny şol ýaly şertde ýok edildi. Bir öz ýüregi ağrysyn çyda bilmän, bilen bir gün ölüp gider diýip bular şeýdip arkaýlandy. Bilen ýörüte strukturasy bar. Şonuň hemmejigine ýol başçylyk edýär. Şu ählisine ne Welsapar, Ýewropada şonuň instruktorum şol, konstruktorum şol. Arasıdan so beýleksem şol. Men ýurda baraly, ene so taýda bir açyp aýdyp beren hemmejig. Arhivler duran. Türmelerde diýir çüýredilen adamlar bar. Menne soragy bar oňa. Bulgarlaryň ýasy kim ugrady Türkmenistany? Hoşal Garaýewiň ykbalyny nähili rol oýnadyň sen? Ken, bilen hemmejig sana kitjek bolsaň, o sana gotarmaz ýöne. Şu gurrundan netijesini biz gel ştada etmäli ýurda baramyzda halkyň öňüne arhivini dokumentleri çykaryp ortak goýaly. Onuň adyl sutçydyr. Şoraýçy. Ölerim ideýa uğurlaýarlar halmada. Bizim aýdan geplerimiz ertir. Konuşduğu yer aýdýar öz kanallarına. Ogurduklarına suud etip berýärler özleri. Katline mi? Hasaparaga diýär älim diýip. Älim. Edebi ogurluk, plagiat bir ýanky şahsy ogurlukdan kän jenayet bolup durdy, ulu jenayet. Sebäp biriniň gapsyna emläni alyp gitsem, ol diňe emlak bolýar da. Emma ol intellektual ogurluk, edebi ogurluk, ol bir adamyň akylyny ýa ideýasyny oň durmuşa ornaşdyrjak bolýan zatlaryny urlaýan. Şeňmi? Ene ona özüni kedip berýär. Käşke aýtsa, şu plan adam şey diýär bol, men şu ideýasyny üstüne şu zatlar bilen dolurýan diýip bilen akly. Sebäp orada özlerini çykýan zat ýokdur. Şoň aklysyny üýşürip, terediň bir gapdalyny men reňde taparagan bir günlük eden çykyşyny degen aklysyny şeýle. Ana ondan biz nämen görüň etmeli? Han soru barmy? Serek otayda bolmasa. Soru ustaydı Ayşegül diýen kardeşimiz ýazdyr. Türkmenistan konstitusiýa bilen gazanyp bolarmy? Ýa-da ýaraly güýç bolarmy diýip soru berdir almada. Siz jogap berýän. Bor. Sağol gaty ýeti soru. Konstitusiýa bilen gazanyp almak üçin şol ýurtda konstitusiýaň ilkinji nowatda işlemek şerti zarur. Bize konstitusiýa işleýärmi? Konstitusiýaň üstü bilen alar ýarladan. Bize konstitusiýa tabyn bolup saýlanan döwlet, hökümet, edara ýol başçylary barmy ýa meclise saýlaw? Ýok. Onun için biz näme üçin bulan konstitusiýasyny salgyran, hani konstitusiýa boýunça paşorlaýmaly. Biz olary diýmeli zadymy siz şu zatları bozdunuz, şu zatları üstünden geçtiniz, şu zatları bozup cenayet ettiniz. Biz sizin cenayete çekmek için hakimet başınızı ayırmak için geldik deyip şunu talep ediyası olarak. Haýyşlar talep ediyar. Ondan görüyorsun, dürlü forması bolup biler.
Hani 54 ýyl dolandyrdylar Siriýany atalogul. Yani iki hepde yetmän edilýän dağ ýüzünden sıyrylan duman ýaly bolup gitdiler. Ine jenayetlerine mesajçyly. Häzir şu rejim gidenden soň Siriýadan has aýylgan jenayetler üstü Türkmenistanyň açylar. Şoňa da şol özüň hökümet diýip atlandyrýan terror toparlaryň bilelikde şu ýurdun daşyny agzyna demokratiýany käkelep iş ýüzünde şu aňyrkylar deýuslara hyzmat edýän belki haram zadalar bar. Ine şularyň hemmesini biz jogapkärçilikle çekmeli. Haýsy ýoldan çekmeli bolsa tapawdy ýok. Ana Israýlyň Mossady şol ikinji jahan uruşundan bäri şol Ýewrey halkynyň garşysyna eden genosit jenayetler üçin eden gyrgynçylyk üçin tapan şol jenayetkarlar nerede tapsady ýa getir Israýla sud etdiler ýa-da berilmejek döwletlerde bolsa baryp şo taýda onu janyny jahannama uğratdylar. Bizde de bar şoň ýaly mümkinçilik. Şona ne der? Eger özler gelmese ya şol giýlenen döwletler bermese buna pikir edýär biz Dubaýa gaçyp gitdik Malaýadan çykdyk ýa Türkde gezgendik gitjek ýeriniz ýok senin ähli eden jenayetlerini şuma Başar Asadyň kakasy bilen eden jenayetyny türmelerde adamlar nädip şoň ýaly suwutnamalar näçe gerek bolsa Türkmenistanyna bara janyny halas etmek üçin şu zatlar kino video suraty düşürüp saklap öýlerini miras goýup giden türme sakçıları mazdalar ya beyleki devlet işgärleri ya hökümetde oturarlar. Öz ýygyny ganalarnyň janyny halas etmek üçin tans oýnap getirerler sizi. Teredin häzir Suriýada akyly nähil bolýar. Ene size de şo garaşýar. On ýegenni duran ýerine tutup hana kranyny asyp goýdular. Näme Gurban Gulyň ýegerleri iýdili bormy? Näme olar gaçyp Dubaýda giýdenler öýdýänmi? Olmadı zatlı. Durun hanta kadar Trump gelsin devlet başına on aydan zatları var. Inni bundan beylak ol merkeza dedaki devletler eme yankı diktatörler bilen menelara şakkarlıydı. Sebep o devletleri ortiyet bilen Hıtay ve aralarına paylaşıp ullanıp atıyorlar. Hıtay'ım Amerikan ganim düşmanlarının biri. Onun için entek ortadı için Sultan Türkmenistan için söwüş ve görüşende var. Atar kayın bolun yurtta sol beytip o ömrü waqy dowam etjek diktatura ya diýdim zorluk ýok. 20-nji asyrda ya o tarafa ya bu tarafa ýykylmaly bar. Ya demokratik döwletler üstün çykmaly bar ya da diktatura aslında bütün dünýä dargak gitmeli bar. Ene şoň ýaly iki taraplayın o görüş gidipdi. Özüm ağır görüşümden söwüş gidipdi. Gamla küçükli. Beni bu taýda ortada durup men bir tarap bir yana adamım döwletten bolmalylar, haýsam bolsa bir tarapy tutmaly. Bizim ol goşadyrnak üçin özüm bir tarap diýip atlandyrýan döwletimiz oň başynda oturan jenayetkar terror toparny ana lükgeligini orsaň aşagyna ýaty. Putin'in şol iýmediyse de ýanak, siýmediyse de siýanak, sıçmadiyse de sıçanak şol. Ähli baýlygy meni daşap otyr. Mut. Özleri mowdu radiyallar ortaýda. Näme bu zatlar üçin jogap berilmelermi? Gaga suwdun diňe Putin gitmeliler. Diýeri galsa hana Gurban Gulynyň gapdaryna goşup oradyr. Ýanyna qylellime bilen bile ya olara hyzmat edýärler bilen. Gitjek yerler ýok. Bir günne bir hepden içinde bolar. Şonay deýdim gysgaça. Şoň üçin biz konstitusiýany biz açan ulanır, açan ýurda baramyzdan soň halka hödürlenjek konstitusiýa bar. Onam halkyň özü ýa-da halkyň täze saýlanjak ýemesi parlamenti işläpdir. Biz onu özümüz elimizden gelen kömegimiz şutaýdan ýazyp bilýän zadymy diýerler, galany özleri täze saýlanan parlamentçiler, soň halka çykarlar, halk öz goşjak aýtjak zadyny aýdar, soň onu oturup şu taýda referendum üstünden ses bermek bilen kabul ediler. Vesselam, ana şu konstitusiýa 24-nji ýylyň esasy ýazylar 50 meselelik konstitusiýa hemem Türkmenistan Cemhuriyet ady bilen geçer, ýagny respublika. Biz başga döwletler, biz prezident döwletinden, biz Cemhuriyet ýa respublika. Ana
şeylerek görýär mene öz geleceğimizi. Galan da adamlaryň öz pikiri, her kişide öz pikiri, öz maksady bardyr. Onuň çekinmän, utanman ýazyp aýdyp birer kim näme tarapdardy. Ýöne men bilýän adam türkmenler ýa Türkmenistan inni hiç haçan götermez prezident dolanırşyny ýa prezident adyny wezipesini. Sebäp 3 tane haramzada görkezdi. Prezidentin kimdigini ýa nahil dolandyrýanlar we kimin aşagyna ýatanlar. Bolly oturdy. Men bu mesele boýunça artyk mes aýtmagy pikir ýok. Biz neme kanunlarda karar kabul etdiler meclisimizi. Şu konstitüsyon kuruluşu şuların öldüleri boyun eğmeyen olsa halkam konstitüsyon kuruluşu boyun eğmeyene hakkı yoktur diye. Meclisi karar kabul ettiler. Eğer konstitüsyon kuruluşu bar olsa Türkmenistan'da hazır işleyen olsa hukukun üstünlüğü bar olsa şular berdim kommiyet şular asla kabul etmeli. Ha bereket. Bereket meselesi var için. Ine halkara meselesi. Yurdun içinde her gün Halkara meselesi. Cenayet edilip bilinir. Emma halkara derecesinde edilen cenayete berilen baka çıkarılan netice olan ağzı mumlu cübü parlamenti cevap vermeyen olsa biz cevap verdik ayttık. Hem impeachment olurum bilirim.Olu oturdu. Nämen olu taýdy biz konstitusiýa gürrüm etmeli. Ýok da bar edip görkezip, ýalanda da bar edip aýdyp, ana şol 7 milyon ýylat bar edip, biz kim anlaýat özümizden başga? Bilim şol, konstitusiýa bar. Nirde bar şol? Ady özü ýok. Ýozum şoň içinde gyzyl ýazylan sözler bar, ana umyda kardeşim gece günü onu ýollaşlar bilen aýdyp halka ýetirip oty madde. Haýsy bir madde ýerine ýetirildi. Hiç de. Şoň üçin biz näme üçin borçlumy? Şolaň ýerine ýetirmek konstitusiýasyny tabiin bolmak. Yok, absolut yok. Şoň üçin aýdylýar. Türmedäki oturalar ählisini boşaltmaly. Günäli olur, bir günä olur. Konstitusiýa işlemeýän döwletde hiç kime günäli diýip bolanady. O taýda alynarlynky, ýollanýarlynky, gün güýçlynky, gowurga diýişlynky. Ondan men elime emeliýetdi diýip emeliýetmedi halkyň depesine şanykda oturmak konstitusiýa laýyk gelýärmi? Ha? Diýmek, çözgüt başga da atdy. Näme-de? Olar şu gün güýçlynky diýen bolsa biziň öz güýçimizi görkezmeli. Vesselam. O yaraly güýçli meselesi häzirki wagtda Türkmenistanyň harbiýlary şu wagtky jenaýetkar hökümete hizmet edip halka düşmançylyk edýän bolsa olaram öz ýollaryny saýlap bersinler häzirki wagtda. Biz şey diýip bilýäs gysgaça arnada. Elbette. Hana kaçıp gittiler yeme Suriye'den, Asad'dan. Yaşarıntılar. O, hani iyidini elini götüne dank uğrattılar 2500 saniyesini. İnni halk çözer olan meselesini. Bunun gidecek yeri yok. Men aydiyana, bunlar oyun oynayacak mı kadi? Ay bizi orsa orar, Putin arkamızda durur. Dursun enteksin, arkanız bile hemen yok edilersin. Gidecek yeriniz niretidin. Bura düşünün 35 yıllık oluyor halkımızı zulüm edip gelirler. Her bir öğününe Türkmenin cebir çekmediği adam yok. Her bir öğününe ocağını. Neyme bunlar Türkmenin bir sözü var. Ağrım köyünün imanım deyip. Bunlar ağrını koyduracak mı? Yani olan baktığına biz şunu halk dörüp şunun akısın sutsuz sonrası yok diyense yurda varıp geçip kavasın önünü almak. Şonu düşünýän heywan bolsalar. Yok düşünmeýän bolsalarym götü başa şer gidibersinler. Halk ola birini özü haklaşar. Indi biz bu ýagdaýda Siriýeden 10 esse agyr ýagdaýymyz bar bizim. Şu Siriýa meselesine de işte var ama şonu mukaly. Ay oku. Karun kanalya birleşimiz ýatdyr nickname'de. Sonra o diýä ne karana geldin. Esadyň adam cesedini kağıt ýaly presleyen diyecek olanlar. Kağıt ýaly presleyen enjamy ölü cesetler däldi diýir adamlar öldürýän eken o öden depede de barmy kaşol enjam diýär. Bilýän hallarda şu adamlar preslap cesetler preslap kağıt ýaly neme diýär. O öden depede nägilek ýagdaýda ceza çekdirilýän diklerini şol İranlyk bizim Türkmen dowarlarymyz Agataway Gurban we onun şu türmede ejir çekip şu neme eziyet çekdiren adamlar şaýatlar gurrun verdiler dinläp görüm şonu. Elbette o taýda da bar bolup bilese o dendepenem Russiýa salyp berdi. Russiýanyň ideýasy, Russiýanyň ideologiýasyndan çykýar.
Bundan has aýlygançlarym bardyr. Intek bize bildirilýäni ol intek ol. Atsız soragsyz aýratyn adden ýörüýte kamerada oturýan nemelerim bar diýe o ýerde. Olara näkilik ýagdaýda jeda çekdirýärler bular. Onu biz baram sok nemet bilmeli, açmaly. Ýöne şonu galdyrsalar halmada biz barýança. Sebäbi bu rejimini seredin bir zat bar. Ine şu Başar Esad'ın näkilik derejede öz halkyna zulüm etdirýänliklerini görkezli bütün dünýä gördüni. Şimdi şu wagtky Türkmenistanyň içindäki jenayetkerler, häzirkiler şu halka garşy şu owadan depede öldürilýän, şular ýaly gyna öldürilýän nemelerini saklar öýdýäňizmi? Ya öldüren adamlaryň özlerini saklar öýdýäňizmi? Inniden soňa hasam meter. Şu wagtky Russiýanyň häzirki ýagdaýyndan soň. Onu biz barıp görmeli. Şol ýerde ejir çekenlerden ya şu taýda oturup çykanlardan sonra bu üstünde gaty uly iş geçirmeli biz. Ýurda baramyk. Ýöne biz owadan nepe meselesini aýdyp geçdik-de. Owadan nepe meselesini Agatabay Gurban agam özleri biziň ekranlara çykyp aýtdy. Ki gurrugyn eden adam boldymy? Ne şu wagtky Türkmenistan düzeltmekçi bolýan goşadyrlar içinde düzeltmekçi bolýan käbir şahsiýetler tarapyndan ya kişiler tarapyndan. Olar şahsiýetem de kişem de. Ýok Olar goşadyrlar içinde aýdýan halmra da. Goşadyrlar içinde aýdýan. Yeme söhbet şu owadan nepeli meselede men bilýänim ýamaňa ýetirilen maglumat şo Niýasyň gurduran döwründe ýörüýte aýratyn kameraly bar eken. Beýikligi 1 metr 50 santim. Adam dik turup bilmelerle bukur bolmaly. Uzunlygy 2 metr, iğnem metr yarım. Ine şoň üçin oturýan ekeli. O taýda sen güneşem ýok, pencere de ýok, hiç de adam ýok betonyň içi. Ine şeýdip adamlar akylyndan azastyrýarlar, şeýdip adamlar o garylap ölmäge mejbur edýär. O bar. Ondan ölen adamlaryň ýanky jesetlerini näme diýerler? Bular nerede jaýlaýar? Bular ýakýan ekenler. Käbirin entek ölmäke diýerligine de ýakyrlar bar. O arada da bize maglumat bar. Enne sen aýdýan o bir biz barýançak o zatlar enzamlary ýetişmeliginden aýrarlar. O nedir ýok? Ýemedi otyrlar. Bilýär bu normalde erti biziň barjanda. Ýöne şu zatlary gorunan, şu zatlary ullanan, şu zatlardan preslerden geçiren jellatly bar. Şanmy? Olaň hemmesi ölüne. Şaýatly var, özüň halat etjek bolup, şumar o taýda dagda o ýurtda, bu ýurtda gezip bererler. Ya owadan nepen başlyklary var, orunmasarlary var, oň orunmasarlary var. Bilen hemmejiginiň ady familiýasy bize belli. Ýaşaýan ýurtlaryna çelli. Entek baraly Türkmenistana. Ondan şoň biri garsada bize yeterli. Yani bular hemmejigin zäherläp öldürýär diýen. Ýok, olar da jan gerek. Olaram şu zatlary hem arhivlap, o taýda bu taýda dağda düzde giyirip koýdursak, wagt geleni şolun neberelerini hiç bolman nazar berilmesin. Ola bilýär özlerini ediler, özlerini eden jenaýetini. Ana görnüp dur, asadan kılar. Näme Niýaz bilen Gurban bolan görmez diýen. Hemmejig çykar ýüze. Gitjek yerler ýok. Şoň üçin bular bu owadan nepani asla buldozer bilen tekizläp bilerler şu üstüni gömmek üçin. Ýöne hakykatda gömüp bolana. Bir şaýatly bar. Ine bir çetine ana şol ilerki türkmen oğlumuz aýdyp berdi Eýran nakyly. Galandan mene öz içinde oturup çykarlar var, çıkmadıklar var. Doğanlar var, türme sakçıları var. Ola bir del, 10 del, 100 del kene bular. Geçen 30 ýylda. Halka sütem görkezleri var. Şu sütemin üstünden özüne maly mülk edilenleri var. Ýurdun daşyna göçüp gidenler var, türme başlyklary var, olaň orunmasarlary var. Nire gitsin bular? Küçük yerleri ýok. Hemmesi jogapkarçylyk çekilýär. Men şonu bilýän. Şonu aýdym. Bir kardeşimiz ýazdyr, John Enver diye, halmra dawa diye size ýazdyr. Niýazow hem bugün gumýalap ýatanyna puşman bolýandyr. Düýün oňa 18 ýyl boldy diye. Doğru. Diyeme düğün aýtdyň sen de separata için ölen gününü belledik. Bana aýtma. Men hem goşulardym, ýolun gelýänem boldy. Ýadymdan çykypdyr. Doğrudan ol şeýle ýurtdaşym sag bol kim ýadanam boldy. Ýema olaň niteredin. Diňe
niyazlar, şol töweregi bar da gezip beren adamlar var şu mal diýir. Nisa para ganal menal yeni anal beýle kinal iki o diýir gezip bererler. Şolun bar arzuwy bizi alıp şol kameralarda çüýretmekdi. Oğdan nepede. Özleri çüýredi şu taýda. Şeňmi? Şu bize niýetlap goran kamerasyna özleri çüýredi. Men olaň ýüzüne aýdyp gezdim. 6 aýlyk ministerleri, şol döwür 90-njy ýylyň ahyry 2000-njy ýylyň başynda. Urduňyz biz üçin niýetlap. Özüňiz şu taýda amanadyňy tapşyrarsyňyz. Şu sana niýaz bar. Şu döwür bizi ýok eden bolsa, mena hiç asan arzu eden yerim yok. Men aktyk söýörnip ýok. Men ajalymy boynuma alyp ýaşap beren adam. Ýöne, aqbal başga süçür diýenekken. Hani 4 saat çoğulugum men gujagymda otyp, men şolary ýyskap ýön. Separataýş bolsa ýeriň aşagyny ýanlagyň köküni ýyskap ýaty. Olam nesip etse. Mawzaleyde ýanlagy ösýänmaz. Başga da ýokardan gelýän adalatam bar eken. Şoň üçin entek halkymyzyň çekenjegini gören görgüsü üçin bular entek jogap bermeli bol halkyň öňünde. Şunu ýa-ni eser ýykylanna lüstrasiýa geçirdiler Pribaltika döwletleri. Şonu kim nerede hyzmat etdi? KGB'demi, polisdemi, birinji sekretermi, üçüncüm hemmejini çykaryp şolary türme basyryp galanna şu ömre tüýünçe döwlet işini işlemek gadagan etdiler. Emlaklarını mallar elinden. Ine ol lüstrasiýaň bir görnüşi. Bizde bolsa 35 ýyla çekip barýan bu ýa-ni jenaýatyň netijesinde milyonlar halkymy ýok edildi. Olar diňe o 5 ýyl türme jezasy ýeterlik däl diýip hasap edýär. Bular neslimiziň halkymyzyň köküne palturdylar. Ýaş nesili hany geraýyna turtdylar şo ýyllar. Eden niýazy? Oň töweregi şo sany gurban boldy. Özüm ezir çekdi şonu. Oğul bir oğul emeden öldü şol ýemek kerim bolup pöküjän kakasy ene şol narkotikadan peredazirovkadan ölen. Maňa aýdylşyna göre. Ana özüm ana mıňyrlap ol ýa serdarym şoň ýaly. Şeňmi? Şo hemmesi oturup niýazyň gapdaryny bile geraýyn çekerler. Inni şu zatlar görüp durka, borup durka biz ondan näde bular aýsy bir bağışlamaly. Ölüp gidenem bolsa. Bir zat ýarada ay ölen adama dil ýetirmediýmeli. O bir sada adam ölüp giden bolsa onu käşke dilem ýetirmesen. Bir oğursan dälle. Bir bütün döwleti, milletin geleceğini yumrup giderler. Milyonlaryň ykbalyny tersine urdular bular. Diýen sözü bar da halkyň nämesin nämediňi. O maňa diýdi, menem sen onu sen özüň kinşe diýdiň menem. Men onu giýip oturama, aýtbar ýere geldi onu aýtdym ýekegedekdi. Näme? Öz halkyň fiilmeýän haramlady, ýa doňuz depa çyksa diýe, ilaglyk bolsa doňuz depa çykar diýe. Ene biziň ço ilimiziň aglyklygy, ilimiziň sadalygy, halkymyzyň şeýle bir ynanjanlygy, o cehennemçiligi, onuň galy bersede o kümsükligim bar içinde. Ene şu zatlar ene şuň kuuna getirdi biziň hemmemiz. Biz onu gorkakluk diýip atlandyrýar da halk gorkýar. Ýok, gorkýar der. O gorkan bahana. İşetmejek adam üçin bahana. Şeňmi? Gorkar ýa näme özüň ýaly adamda näme üçin gorkmaly? Özüň ýaly diýip men onu deňe getirýär. Orta pasmaň tozuna degen akşulaň akrysy bak, jan halkym, düşünäň. Men şuň içinde işläp ýaşap gaýtdym. Görem sen bilýän. Hemmesi bular serçe ýürek, beýnisem serçakçy da ýok şular. Näde gelipdiler hökümet başyny şol aýdýar para atritsatlyny seleksiýa. Beýleki döwletler Ýewropada parazitini seleksiýa bar. Gowdan gowy adamy, gowdan gowyny, akyllydan akyllyny döwlet başyna getirýärler. Ya firma başyna sonra şeýdip millet aýaga galyr. Bizde bolsa tersine atritsatlyny seleksiýa. Yamandan yamanny nejitin melgun satlygyny getirip ene halkymyzyň depesine goýarlar. O gelenem özünde ýok derejedäki adamlar getirip beýleki wezipeleri sokýar. Ondan döwlet işlermi, döwlet mehanizmi işlemede. Ene bizim görüp oturan durmuşymyz şol, ýurtdaşlar.
Onun için saparataj kabrını ters pırlanayan Kurban olayın akitmelekkenim yanım bilendim. Näme için? Olon ýadygarlyklarını aýyryp ýykyp ýumrup öz ornuna goýdy. Elinden ayagından oşap beren haramdady. Hanan ruhnamasym, pohnamasym nira ýok etdiler bolar. Şo döwür hemmejik şu aýagyny ýykylyp otyrdylar. Aýy güni ýetgetdi. Peýgamber derejesine ýetirdiler. Hani? Ýok. Hemmejik zat emeline bula gidenden soň şulaň adyny tutjak halk barmy? Ýok. Bilen hemmejikler bir döwrün emesi. Oýny. Ýani halkyň peýdasyny dälle bolaýyn. Şonu aýdaýyn. O bu rejimi, halmra da rejimi sen kim bolsaň bolay, rejim özüni özü ýok edýän bir rejimdir. Ne? Niyazfan bolmasa wagtymda ýok bolmajak ýarlykdyr, ýöne ýok boldy. Şu rejim öz tarapyndan ýok edildi. Şu wagt Gurban ulyň kom şeýledi. Başar Asad näme üçin Moskwa gaçdy? Başga gaçyp biljek ýer barmydy? Näme üçin Ýewropa gaçmady? Gurban uly ertine nira gaçyp biler? Putin gama ýagdaý belli. Öz başyny gortorlar kaýyn. Şoňa halk bolup şu işlere, şu ýagdaýlara taýýar bolmaly. Hemme taraplar, men şoň üçin aýdym, orluklarymyz ýerde hemme zada taýýar bolup, bir günne bolar bol, ondan soň bilmändir ýa uklak galypdyr diýmem. Etjek işiniz bilin, öňünden planlaşdyryp, yerli dolanýyş diýip şoň üçin aýtdyk. Size Aşgabatdan gelip hiç kim yerli size häkimem mellemez, hiç kim size deputatym saýla diýmez, şu ýaşyny belläň diýmez. Ýol başam bolmaz, özüňiz edersiňiz şu işleri. Şoňa taýýar bolun. Har etjek haýyşym şol sizden. Yurttaşlar. Hareket edin, ýuwaş-ýuwaşdan. Kapyňyzdan polis gelse, poweskan barmy? Ýok. Bar uğraştaýdy. Gitmejegim bolsa, beriň maňlaýyna ýumruk bilen goý gitsin südönekler. Ýok, eger siz çagyrjagam bolsa, soň ertesi gün jogap bermeli. Ýa-da şolowada ýaşaýan bolsa. Oňa adresi bellidir. Men şeýdip şolara gaýtabyl bermeseňiz, depäňize şanyp da görler. O Leoni Bodyan ýerleşimiz ýazypdyr. Taşowuzdaky aýallar türmesinde padwaly bar eken. Ol ýeri kriti diýip wagtlandyrylýan ekeni. Ol ýeri Gurmany Türkmenistanlar göýgerilmeýär. Şonu ildeşlerimiziň agzyndan eşitdim diýär. Bolup bilerse Taşowuzdaky aýallar türmesinden gaty aýylgan çagdaýda eziyet çekdirýärler diýip. Halmra da ma bir gurrun örttä şonu bolýan men toýmaýsam ekranlarda şonu aýdyp biljekler. Şu aýallara neme edilýän nemeleri. Zulüm. Zulüm hawa. Zorluklary. Gaty aýylgan çagdaýda diýen. Gaty aýylgan. Türkmen zenanlaryny özel türkmenler, türkmen erkekler aýdýar şonu. Türkmen zenanlaryna garşy. Bu döwletde aýallar türmesi diýilen zat näme üçin bolmaly? Aýallar türmesi näme üçin bolmaly? Sen aýalyň mukaddes hasaplap berdin. Aýalyň sen namasyň, aklagyň, wyjdanyň. Näme üçin bolmaly? Yani aýallar diýmek eneler diýmekdir ol. Sen aýal diýip sen onu bir kiçi adam bir hataryna goýup geçmeli bir zat däl. Aýal maşgala bir ene diýmekdir. Islenip girýän maşgala şeýle. Näme üçin bolmaly bu? Doğru, yemede. Ben orada şu türmesi vardı. Ýerde orada men habarly toğsanlar ýyldan beri bana ýazýardylar. Şular ýaly. Ýagdaýymyz kynlaşýar, şular ýaly türmede, şular ýaly şertler bar, şular ýaly azar berilýär, şular ýaly sütem zulüm görkezilýär diýip. Ondan şolum aýdan zatlaryny ýetiren habaryny men Azatlyk radiosundan berip durdum. Mümkin kadar. Şol ben ýaýan tahyam bar. Onu Türkmen nagasly köýnük. Şol ýemede Daşowuzyň aýallar türmesinde şolara şulatları yemetdirýän ekenler-de, tikdirýän ekenler. Şolar maňa ugradypdyrlar at tutup. Harmrada bizden sede soğuk bolsun. Men şon üçin onu Kemal Eginmer'e ýan. Görwak onun mer 20 ýyl geçdi. Bir gaty agyr ýagdaýdan dogry belläp geçdiňde aslyny aýallar türmesi diýilen zat bizde türkmenlerde bolmaly däl diýip düşünýän. Sebäp olaň her biri
ol ada ayalım bolsa ola birinin ejesidir, birinin bajysydyr, birinin gyzydyr. Ýöne şolar bir adam ýalňyş bassa diýip bir türme uğradaymak bormy? Olara başga jeda ýokmy? Öý jedasy, öý türmesymi ýa başga bir zatmy? Şeň bar erken. Yani bular näme üçin jinayet etdi? Bunu mu aýtyp geçmeli? Şu olara ýon kelýän jinayatyň togson göterimi, olaryň öz şahsy durmuşy, maşgala durmuşy şo taýda çekilýän kynçylyk bilen baglanýar. Ya şolar gazanjy ýok öýünde. Gol dolu maşgala çagasy bar. Ya ärin narkomandyr, ya alkogolikdir, ya iksem işli oturandyr. Ondan şol aýaly ýanky eýrandan, mowgandan, ýani ol geraýyn sowdasyny etmäge bulary transport edip ullanýarlar. Türkmenistanyň Orsiýada, o takym, hani bir gezek gidip gelsen saňa $1000 ýa $2000 berýärsiň. Şeýdip ullanyp bular tutulandan soň meni türmäge basylýar. Ya da altın sowdasyny edýärler, biraz pully bolan biriniň puluny işledýärler, şo häkimiň puluny, barsan şunu gitdini 5 kilo altın alyp gelýän insanyň ýola tutulsa da, ya satyp tutulsa da oturmaga gidýär, o häkimiň golaýyny da baranakdyr. Şeýitdir tutulan denarlyk gatyken, ýaş denarlarym bar, gartaşanam bar bilen, durly ýaşdaky denarlar. Sen dilim baranak diýen temaňy men bilýän, ona maňa kän aýtdylar. Ona diýenim türme sakçylary, ýa-da gelip şol ýanky aýbam bolsa men aýdym ştaýda şo daşgawyň häkimleri bar, şäher häkimlerimi, etrap häkimlerimi, ýa şol haram ýolla bilen pul gazanyp işledip bererlermi, ine şol keyp çekmäge şo türmeden denarlar alyp gidýärler, ýa şo tak türmäge gelip şo taýdany şurýary işlerle mesul bolýar. Ine ýurda baryp çykara bu zatlaryň hemmeti. Saçlar nira gitsin. Men ýöne köýer aýdamagy başlan ol ýanky şol 92-nji ýylda eser ýykylanyny şol gelip türmelerdäki oturan adamlara şo niýasyň buýrugy boýunça eziýet berýän, jeza berýän, şolary taýaklayan, gamçylayan polisler ýa-da amon, daşow polislerinden düzülen adamlar. Prokuratura da şoňaly. Şoda bilen prokurorlary ýemeden daşawdan goýulan soň niýaz şolary ullandy. Näme üçin? Sapargaly motaýyp aýtdy. Men ýeme han gören halkyma saparataj, şolara sıçma diýsen bir hepdelägem sıçana, näme diýsen buýrun men şolar bilen näme etmeli bolsa taýýar diýdi adamlar men. Ene olam şonu ullandy. Ene ol pikir etmän ol ýemede türmelerdäki urup ýenjeler ana aharlan gelen polisler etdi. Ýok. Daha şoldan gelen polisler etdi. Adalaty hakykaty aýtmak gerekdir. Soň çalşyrly oň ornuny ýanky Orsiýetden hakyna tutmalar geldi. Oň soňuna Prigozynyň kelle keserleri geldi. Ol guppaly köşü şolar gawap oturdy. Ol ministrlerim urup ýenjen şolar. Boldy. O göz üçin o Türkmenden 2 ýeke goýulandyr, emma sakçy ýa ahrana diýip, olaň aňyrasyna oturan bir topar kelle keserler bar daşary ýurtly. Adamyň kellesini topady oýnap bererler. Kastalovna diýerler. Ene bizim düşen ýagdaýymyz biz diýerka ýetir alynan millet. Ajala goýulan millet. Şeýle. Allah, iskisçiyle halında da söyleyeceğim ben onu vaktimden tolk geliyor, ütköşük meme yok. İyi olur. Denanların sesi yazıtır, gepimi iskası Ruslar 87. yıldaki yalı okliyar avlı değil de gahtı akıllı yolla bilen Türkmen'i garip geliyor, proyekt tüyüplü işleniptir diye. Denanların sesi Oğnur Hanım'ın. Ha doğru. Doğru. Şu eser yıkılan mer bizim üstümüzde yararlı topulup duran orta yok. Şo gurnak giden ýanky siyasi rejimi bar. Şo hyzmatkarlarynyň näme üçin aýdýarlar da, üç arkaň aýdyp iş almaly. Şo üç arkasyna seredýärler. Şo üç arkaň içinde polisiýa işleýän bar bolsa, şugulçy bolan bar bolsa, kommunist bolan bar bolsa, orta tabyn boljak bar bolsa, şolary iş alýarlar. Ýok, bir o ýerine bir
Yani bir asıllı maşgalada ululan yigit ýa-da almarsa golaýna da getiren akly döwlet işin. Nämetini başyny yapdym. Ertesi gün bular özüne düşman boljak. Halkyň bahwidi üçin, ýa milletin bahwidi üçin. Ene şoň üçin ol edilen zat hakykatdan dogry aýdylýan zat. Biz enne şo ýararsy mejbur edilen diýge çökerlen halk. Hakykatdan şeýle Nurhan. Näde biz şu gulzanjyry goparmaly ýa aýrypdyrmaly. Ene halkymyzyň umumlukda etmeli işi. Şonun biz düşünürmeli. Nähiletse gowulsa. Gansy ýol bar bolsa onu aýtmaly. Ýok bolmasa az gan bilen nädip biz halkymyza azatlyga çykarmaly. Bularym bir meseleleň toplamy. Şu zatlaryň üstünde işlenip otur halkym ýuwaş özü düşünmese de biz düşünür aýdyp berer bilýän zatlamy. Şonu aýdandyym şu mesele boýunça. Bolýa harma da şu ýerde jemle ýolunny. Bolar. Sağ olun. Hormatly ýurtdaşlar, geleniňiz üçin, ýazan pikirleriniz üçin, eden gorluk kömek pullaryňyz üçin toýuňyzda gaýsyn hemmäňiziň. Sağ ol, köp sağ olun hemmäňize minnettar gatnaşyp dinleýän üçin, pul ödäp üçin. Söhbet senem sağ ol. O yatan adam ekranı çıkaran için. Varlarda. Sağ oturun, sağlıkta görüşelim. Hemmäňiziň öňünde sağlyk. Bolýa, sağ olun.